Salam ekmanda onlar. Giç yaşay ediyilleşir. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Türkiýe wagty bilen sagat 8-de adatdan naşar ýagdaýda, garaşylmadyk ýagdaýda günü ýaýlym etmeli. Bu gün ýaýlymda iň esasy zat Türkmenistanyňky häzirki kanunsuz ýagdaýy düşündirmek we kanun boýunça häzir Türkmenistanda hiç ýyly baş tutan ýok. Kanun boýunça şu kanunsuzlyklary baş tutansız, ýol başlasız galan bir watan, halk var. Şuna eýe çykmaly gasaly ýagdaýda. Nädip eýe çykmaly? Türkmenistanyň içindäki pikirdeşlerimiz bilen, watandaşlarymyz bilen, intelligensiýanyň wekilleri bilen, hemmesi bilen maslahat edildi. Bu maslahat geçen taparky efirden öň başlayan bir maslahat. Ýagny aslında biz bir ýyl mundan diýen ýaly habarlary, üýtgeşiklikleri ýazarlap gelýän adamlar bilen bir hatarda Amerika mart aýynda bolmasa da fevralda şu zatlaryň boljagyna garaşýardyk ýagny. Köp adam şoňa garaşýardy. Taýýarlyk görülýärdi. Hemme zady bir tarapy goýun, haramdagyň öz köpçülikliğin habar beriş serişdeki metbuady propaganda organy taýýarlap gelýär. Häzirki şu edenetdiliklere bir kanun ýagdaýa. Şuň günü kanun boýunça Türkmenistanda hiç ýyly baş tutan ýok. Şoň üçin haramda Berdimuhammedowa şuň gün prezident diýmek Türkmenistanyň kanuny boýunça kanuny bozmak, bir kanun hereket etmek, düzgünü bozmak. Şoň üçin şu prosesden başlap biz özümüz we şu hak belirleşiginiň şeýlede dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim YouTube kanalyna çykyş etjekleri kanuny duýgurlugy çağırýar, kanuny jogapkärçilige çağırýar. Kanuny taýdan hiç ýyly prezident bolmayan, baş tutan bolmayan adama baş tutan diýmezligi maslahat berýär kanun esasında. Häzir Türkmenistan döwleti baş tutansız. Kanuny ýagdaýda Türkmenistan döwletinde baş tutan ýok. Wagtlaýynça, saýlaw geçirilýänçe, saýlaw goýulýança hökümete ýol başçylyk etmeli adam haramdagy däl. Haramdagy bolaýanna da oňa prezident diýilen. Ady familiýasy bilen wagtlaýynça ýerine ýetirjek hökümetine sapatlandyrma berilýär. Şoň üçin sizem şeýle kanunsuz hereket etmeň, kanuna garşy iş etmeň, söz aýtmaň. Şoň üçin men haýyşym Türkmenistanyň içinden gelen haýyşlarym bilelikde jemle men sizden etjek bolýan haýyşym Türkmenistanyň içinden gelen, içindäki watandaşlaryň haýyşy Türkmenistanyň içinde kyn köp zady ýazg etmek, arhiw etmek, daşary ýurtlarda ansat. Şoň üçin watandaşlar men aňerim çydanok watan habarlar gepleşigimi näme ol bilenmok, gepleşige däl oňa, gepleşik diýilmeýär. Olar ýa format ýok gepleşikde, habarlarda da ýok olar ýa-da. Watan maskaraçylygyna, teatryna tomaşa edýänler şo taýda prezident sözü agdalýan bolsa, şu haramdagy prezident diýip ýüz tutulýan bolsa, ökmen şo taýlaryny tez ýazg edip arkiwlen geljekde döwür ütken wagty kanuny jogapkärçilige çekiler ýaly. Elimizde bir subutnama bolsun. Inni
Bugünkü temamız nämeden ibaret? Edil gelişýäli gidişim kanunsuz, bir kanun olan haramda. Bugünkü güni aýlymyzyň esasy temasy haramda nädip bir kanun geldi we nädip bir kanun gitdi. Şoň kanuny esaslaryny, kanuny taraplaryny düşünürmekçi. Umumy ýagdaýda jikmejikler sebäbi biz kanunçy, hukukçy da. Bu hukukçylaryň işi. Biz yüzde umumy maglumat berip galan zady kim için planlayan olsa, kimin işi, pişesi olsa şoň hakyny berip ýerine ýetirmeginiň tarapdary. Birinji gurrumyz, birinji söz başymyz şondan ibaret. İkinji söz başy haramdagdan soň kim prezident bolar Türkmenistanda? Şu taýda gaty köp jedelleşik gidýär. Geçenki efirden soň aýagarlygyna şu temanyň üstünde jedelleşik gidýär. Inni şu taýda bir aýratyn bellek geçmeli bir zat bar. Bu haramdagyň öz wezipesini taşlaýşy bilen baglanşyply oppozisiýa sumaklar, aktivist sumaklar, ina biz gorkuzyp, bizden gorkan soň, ay biz şolary ýalaky edemiz soň, näme edemiz soň, eýle beýle zat diýdiler. Dogrudan hem şeýlemi diýip soradylar. Ýurdun içindäkilerem gülüp sorady, ýurdun daşyndakylarem sorady. Diňe Türkmenistanyň watandaşlary da dürli ýurtlarda ýaşaýan dünýä türkmenleriniň, türkmen diasporasynyň öňde barçylary, inteligensiýa wekilleri soradylar. O nähili bolýa, bulan täsiri bolýa diýip. Inni şu taýda taryhy fakt bar. Bular ýekece şatlygy ýeňip bilmediler. Nädip haramdaga gorkudylar. 1. 2. Bulan köpüsi şatlygyň oýnatgysydy. Şatlygyň zakaty boýunça yalan habarlar berip dürli profillerden oynan adamlary bular. Bular nädip haramdaga gorkudyp wezipesini taşlatyp bilýär. Bizim gözümüze dürtülüp duran siyasi meydançadaky subutnamalar şu. Mundaşyndan Döwlet Baýhan sen özüň nähili paha berýän diýenlerine men şeýle bir mysal getirdim. Biz etdik, ay şeýle, beýle haýwat atan bolan bolup, ol bir hani telim ýyllap pişip görmedik. Sıçanlar bolýar, özüni ýol borsap, şolary ýalaky obrazlara girip, parang paňlaýan, paşyrdaýanlar ömründe aydın bir dünýäde, bir şäherde bolup görmändir. Ömründe, mundan soňky ömründe de şol şähere ýola düşmejegi belli. Inni näme diýelim? Ni ýöne koýjam mysalla bar aýtalym. Fransiýada nir diýip bilirsiz. Siz aýtsaňyz, meselem Germaniýa diýerler, şeýlemi? Ni köp adamyň ýoly Berline düşýär. Ýöne Düsseldorfa düşýär. Şoň üçin Düsseldorfyň iň gymmat restoranyndan şol parang paňlaýanlar bar, bizden gorkup haramda wezipesini taşlady diýen oýnatgylar bar, absurdistler, aktristler. Şo absurdistlere, aktrislere şeýle soraň diýen. Meselem, ömründe hiç ýyly Düsseldorfa gelip görmedik adamlar. Düsseldorfyň iň gymmat restoranyna oturup nahar ýemedik adamlar. Şolara Düsseldorfyň iň gymmat restoranynyň öz atlaryna gurnulan ýa-da hiç kimin adam belli däl bir çek bar. Tölenmeli çek bar. Biri nahar ýepdir. Ummansız bir çek bar. Şu çegi töle diýip eline tuttursaňyz, şol adamlaryň biz haramda bizden gorkup çekilli, aýrly diýen adamlaryň eline şeýle bir tölenmeli çegi tuttursaňyz,
restoranın hasabyny tuttursaňyz kwitansiýasyny. Şolar tölermi? Edil şu masallar ýaly hiç hili dahly ýok bu işe bilen. He, serdaryň tagta taýýarlamagyna bilen gaty rol boldy. Halkyň ünsün sowmak, halkyň nerwesini oynamak, adam satmak, satançylykda bular gaty rol oynadylar. Gürrüňsiz, iki uçsuz medan beräýmeli. Şatlyň oýnatgyzy bolup bular. Gaty rol oynadylar. Gürrüňsiz o arada söz ýok. Ýöne haramdagy şular ýalaky bizden gorkup wezipesinden aýyrdyk diýenler özlerine degişli bolmaýan dünýädäki iň gymmat restoranyň fakturasyny töläbilerlermi? Şonu sorar. Eger şonu edibilseler, diýmek onda hakykatdan hem şolaň şul işte rolu wa diýmek bolýar. Olaň özlerem sorar şeýle teklip etseňiz. Bizim dahylymyz ýok, biz ömrümizde otaýyp barmadyga, o restoranda oturmadyga, munça zat iýip içmediga diýerler, dogry dämi? Edil şolar ýaly. Siz bunu etmedik bolsaňyz, onda näil biz etdik diýen. Edil şolar ýaly. Olar ýaly bolsa, dünýäniň iň gymmat restoranlaryna bir hasaby tölen, bizem ynanaly. Sizin haramdan aýrylmagyna täsiriňiz bolanyny. Indi mekrowanda onlar biz siyasi görüşe taýýar. Siz taýýarmy? Näme üçin bu soragy soraýan? Şuň hak beleleşiginiň esaslandyryjylarynyň düýbüni tutanny, guranny özara maslahatynda gelinen bir karar wa teklip wa bir çağırış var. Yani Türkmen Hereket, Türkmen Halk Frontu adı aslında agdy birlikde birleşip halkın frontunu açıp şu edenetliklere karşılıklayın harekete geçmek. Şeyle o teklip var. Buna mı aydırayıcı? Söz başlarımızdan biri şu. Bilinçli ýaly 2014 ýylda Germaniýada gurulan Türkmen Hereket adly demokratik hereket guramasy var. Germaniýada resmi taýdan açylan. Inni resmi taýdan açylan tejribeli seredin. Abdülkerim Alsımalı yatan ýeri ýaly bolsun. O insanlar Türkmenliň siyasi lideri. Abdülkulagany özüňiz bilýäňiz. Türkmenistanyň taryhynda oppozisiýany birinji gerek birleşdiren, Türkmenistanyň birleşen oppozisiýasynyň hakyky lideri, hakyky syýasatçy. Bolam Akmuhammed Bayhan. Hereket adly Türkmen Halk Hereketiniň, demokratiýa hereketiniň Germaniýada 2014 ýylda gurulan hereketiň ýol başçysy, baş tutan. Men özümem şol guramaň resmi gurujularynyň dolandyryş agdalarynyň biri. Indi bizim ýolumuz liderlerin ýolu. Abdülkulaga, Abdülkerim Alsımalı, Akmuhammed Bayhanow bilelikde zähmet çekdiler. Ähli gujur gaýratyny, ukuwyny hemme dadyny ortaga goýdular. Iň soňunda säher çabyr salym galanda gynantak Akmuhammed Bayhanow tutulandan soň hemme hereket durduruldy. Hemme planlar durduruldy. Şoň üçin hak beleleşiginiň şu taýda bir çağırşy bar. Bolly. Her kim öz başyna o taýda bu taýda hereket etdi. Elbetde hak beleleşiginiň içinde
öz başına aýratyn hereket edýän aktivistler, toparlar, guramalar, sürgünläki partiýalar zatlaram ba. Ýöne müňdaşyndan diňe bular däl, müňdaşyndaky aktivistler, guramalar, partiýalar hemmesem inni bir resmi adyň, resmi guramaň çägine birleşip halk frontuny döredip häzir baş tutansız, eýesiz galan döwlet we halk bar. Gysgaly ýagdaýda şoňa eýe çykmaly, kömek etmeli. Şu gysgaly adatdan naşary ýagdaý sebäpli hak bileşiginiň esaslandyrjylary, gurjulary maslahat geçirdiler we şeýle karara geldiler. Şoň üçin hereket Türkmen halk frontuna çağırış diýip çağırış edin diýdiler. Onuň düşündirjek näme üçin ekranda liderlerimiziň ýoluny diýe bizim ýolumuz bar, bizim liderlerimiz bar, edilen işler bar, çekilen zähmet bar, açylan ýol bar. Şu liderlerimizin, ýaşullarymyzyň, öňde barjylarymyzyň açan ýolu bar, geçen ýolu bar, tejribesi bar. Şoň üçin hak bileşiginiň esaslandyrjylary, öňde barjylary şeýle teklip ödürlediler. Gysgaly ýagdaýda baş tutansız, ýol başlasız, eýesiz galan bir döwlete, watana, halka eýe çykmak üçin resmi ýagdaýda hereket etmeli. Näme hereket etmeli? Guram açmaly. Hak bileşigini resmileşdirmelimi? Köp maslahat edildi, köp teklipler boldy. Iň soňuna gelinen netije 2014-nji ýylda Akmuhammed Baýhanow tarapyndan Germaniýada açylan Türkmen Hereket adly demokratik göreş guramasy bar. Bu guramaň ustawyna, bu guramaň öz ýol düzgünnamasyna şeýle beýan edilýär. Bu göreş ýatan ýerler ýagty bolsun Abdukuliýew, Abdulkerim Mansum agalar bilen bile başlan göreşiň dogamy. Şolong eginneşi Akmuhammed Baýhanow we şoň eginneşleri we şonu gorlayan watandaşlar, ýaşlar bilen bilelikde şol siýasaty, göreşi dowam etdirmek üçin gurulan bir platforma. Taýýar platforma bar. Edilip görülen işleri var, edilen işleri var. Geçilen bir sepkit var, menzil var. Şoň üçin näme üçin öz başyna hereket etmeli? Duyguny, emosiýany hemme zady bir tarafa goýmaly. Eýesiz, baş tutansyz galan döwlete, ýurda, halka gysgaly ýagdaýda, adatdan daşary ýagdaýda eýe çykmaly. Şoň üçin mehriban doganlar hak bileşiginiň bildirişini men şu taýda siziň dikkatyňize getirýän, hak bileşigini emele getirýän aktivistler, guramalar, sürgünläki, ýagny boskunlukdaky partiýalar. Türkmenistanyň hut içinden gelen, wagty gelende görkezermi? Wagty gelende görkezjek Türkmenistanyň içinden gelen teklipler. Ýöne häzir görkezi bilmeýän bagyşlar, howpsuzlyk sebäpli. Olan howpsuzlygy meňkide. Şoň üçin Türkmenistanyň içinden gelen haýyş gaýrat edip herekete geçin, agdy bir bolun. Bulary gorkuzýanda agdy birlik diýdiler. Şoň üçin biz ähli emosiýalarymyzy, menmenligimizi, hemme zadymyzy bir tarafa goýduk. Halk üçin, watan üçin, eýesiz galan döwlet üçin, baş tutansyz galan döwlet üçin agdy birlikde birleşip herekete geçmeli, halk frontuny başlatmaly diýen karara gelindi. Hak bileşiginiň esaslandyrjylary, gurujulary, öňde barjylary.
şu kararym size getirýän bu karar we teklip. Türkmen hereket, yani hereket guramasynyň, Halk Frontunyň ýol başçysy Ak Muhammed Baýhanow muňa näme diýer, nähili jogap berer we oň eginleşleri, işdeşleri näme jogap berer, onuň siz özüňiz wagty gelende eşdersiňiz, görersiňiz. Inni häzir biz şu taýda gyzgaçyk bir tema geçmeden öň salamlaşyk edelim, ondan soň tema geçelim. Prezident kim bolar? Diýilen gaty täsin jedelleşik dowam edýär. Henedem jedelleşik dowam edýär. We her kimiň öňe sürýän logika gawat geläjek, hakykatdan hem bäş şeýle bolaýarmyka diýip oýlanýan, pikirlenýän variantlar var. Bu variantlara siziň dikkatyňizi ýetirjek. Özüňiz aýdarsyňyz, haýsy variant hakykata gawat gelýär? Haýsysy heňe gelýär, logika gawat gelýär? Halkara synçylaň berýän bakalary bar. Olaň çaklamalary bar. Buram Türkmenistanyň öz watandaşlarynyň döwletde işläp gaýdan adamlaryň özleriniň berýän bakalary bar. Buram Türkmenistanyň içinden bize iyi verilen garaýşlary bar. Ýaman täsir. Kim prezident bolar diýilen. Inni Türkmenistan eýesi garly, baş tutansyz garly, her kim prezident boljak diýär. Men prezident bolaýyn, men saýlawa gatnaşaýyn, eýdeýin, beýdeýin. Sen nähili pikirdi diýip soradylar. Men halka hyzmat, haka hyzmat diýip işleýän adam. Baş tutanlykda zatda öňgolam aýtdym, häziram aýdýan, hiç ilmim, gözümüm ýok, niýetim ýok. Başaryp bilmermi? Şu manka iki sözü birleştirip bilmeyen haramda mahow prezident bolýan bolsa biz näme üçin bolmaly? Diýip pikir edýänler bar. Şoň üçin şolar ýaly bar, Samsung prezident bolup oturşy ýüreklendir. Käbir adamlary. Bizem bolarsa, bizem bolup bilerse da. Bizem bolup görürler da. Men üçin siýasat oýunjak, eksperiment däl. Çynnakay pikirlenmeli, çynnakay oýlanmaly mesele. Edil häzirki prosesde men çağalamy, maşgalamy 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-nji plana goýup biljek däl. Şoň üçin bu ýöne maşgalamy bilen bile nähili goşup bilsem, hyzmat edebilsem ederim. Şu gün 14 fevral. Bütün dünýäde 14 fevral. Näme maksat bilen bellenýär? Süýgün güni. Käbir ýerlerde de süýgünleriň güni gutlanýar. Biziň süýgümiz watana dowduk depämede 3 hakymyz bar süýgü boýunça. Birinji hakymyz watanymyz, döwletimiz, ýurdumyz, halkymyz üçin birinji hakymyz. Ulandyk. Şoň üçin birinji ýerde döwletimiz, watanymyz, halkymyz. Döwletimiziň, halkymyzyň, ýurdumyzyň, watanymyzyň söýgüsi hiç kimiň ýüreginden, ruhundan eňsilmesin. Birinji dileňiz. İkinci söýgümiz ata-babalarymyza, liderlerimize, ýaşullarymyza, danalarymyza, öten geçen ata-babalarymyza, beýik şahsiýetlerimize
Türkmenin gerçek goç yiğitlerine, mertlerine, merdanalarına. En sonki hakkımız, üçüncü söýgü. Maşgalamyza, çağalamyza, owajağymyza, eginleşlemide, illeşlemide, kalahtaşlamyda, owadoşlamyda, kursdaşlamyda, gurlukdaşlamyda, pikirdeşlemide, vatandaşlarymyza Allah'tan hiç kimi şu üç mukaddes öýgüden aýyrmasyn, jyda düşürmesin. Şoň üçin daşary ýurtlarda eklenç gözlegindäki illeşlerimiz. Näçe ýyldan bäri maşgalamyzdan, çağalarymyzdan jyda düşüp dähmet çekkäňiz gulçuluk şertleri. Şoň üçin şunu etdirýän gulçuluk şertlerini, şu aýraçylyga hemme zada düz gelip, şu kynçylyga düz gelip, şu işleri etdirýän söýgü. Şoň üçin iň beýik söýgü siz münasip. Şuňky söýgüň gününde hemme kişiden öňürtü şeýle beýik edermenligi durmuşa geçirýän daşary ýurtlarda gulçuluk şertlerine, ilkeç şertlerde ýaşap, zähmet çekýän, öz maşgalasyna geljeğine bolan söýgüsü, umydy bilen şu kynçylyklara, zulma düz gelip gören daşary ýurtlardaky işleýän watandaşlarymyz. Esasy gutlu, esasy söýgündäki esasy many size degişli. Şu söýgüňiz egsilmesin. Hasam güýçlensin, hasam batlansın. Bir var, gysga wagtda öz ojaňyza, maksadyňyza, muradyňyza ýetip dolanyp barmagy, çağalaňyza gowanyp ýaşamagy nesip etsin. Mehmanda onlar häzir gysgaçyk bir videomuz bar. Ondan soň salamlaşyp we tema geçýär. Tesirlere gözümüňi ýeta bilen teretýän Bega diýip biri bir ýaňy tesir ýazdy. Döwlet baýhan sen agent diýip. Bega. Men ýaly adamlar agent bolanda, siz ýaly çöp diýipler dünýä inanok tutmasdan. Şonu ýadyňdan çykarma. Diýmek, sen ýaly çöp diýipler dünýä inýän bolsa, diýmek bir ýaly adamlar agent bolup bilmändir. Agent bolanok, bolup bilenok. Salamlaşyp tema geçýär. Ramazan Cuma. Assalamu aleykum vatandaşlar diýe. Salam Ramazan Cuma. Döwletde menem dalaşgär bolsam bolarmyň çanağa diýe. Näme üçin bolmasyn? Bolar, elbetde bolar. Goý dalaşgärligiňi. Ýolaman bawan. Salam illeşler diye, salam. Diokletian, salam diye, Arslan salam. Garavul. Ramazan Cuma seni bilemok, men dalaşgär bolsam hükman seçiler niye? Arslan 40 ýaşadyňyz barmy diýip soraýar. 40 ýaşadyňyz mı diye.
Elbette kanuna göre, Türkmenistan'daki kanuna göre 40 yaşını dolduran olmalı. Yani bu proses başından beri hemmeti kanuna ters ýagdaýda, kanunsuz ýagdaýda edilip gelinýär. Käbir misallar berjek. Bu misallar biziň oýlap tapýan zadymyz däl. Hemme ýerde oka görüp eşitip biljek zatlaryň. Ýöne köp adam şoňa üns berenok. Duşundan deňinden geçirip goýberýär. Ýa-da düşünenok. Şoň üçin sade dille ýöneköý dille şuň bir kanuny ýagdaýda, kanunsuz ýagdaýda nähili kanunsuzluklar edildi. Nämeler kanuna ters? Şolaryň hemmesini sada bir dille, ýöneköý dille, gerek bolsa köçe diline düşündirip berjek. Näme üçin biz halk frontuna başlamaly? Şoň sebäbi ne şular? Sebäpleri şular. Şoň üçin öýkökinäni, emosiýany, menmenligi hemme zady bir tarafa goýun. Birleşip, bileleşip aldyberlikde baş tutonsuz, eýesiz galan watana, döwlete, halka eýe çykyň diýip Türkmenistanyň içinden haýyş geldi. Şeýle bir haýyşy ýerine ýetirmen. Näme ýerine ýetireli? Ýagdaý hakykatdanam şular ýaly gözgüýüni kar. Şular ýalaky işi etme näme deli? Şundan has wajyp gysgaly başga iş barmy? Aýdyn. Garawul. Salamu aleykum Türkmenim, milletim, halkym, Türkmenistan ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun inşallah. Taze bol. Minnettar. Ramazan juma. Döwlete sen ol aýdyan adamlaň tölemäni bir kenara goýaga. Olar diňe gedaýçylyk edip pul toplap kaçmakdan başga zady bilmediler diýe. Günäsi öýel boýnuna. Ramazan juma. He, berekella, garawul, gelneje. Siziň hem hakyňyz bar talaşkar bolmagy diýe. Elbetde. Her biriňiziň hakyňyz bar. Ivan Grozny, salam döwlet baýhan watandaşlar, taze bol. Kärizow menem dalaşkar diýdi. Kärizow öz dalaşkarlygyny goýdy şeýlemi? Gutly bolsun. Baky hakyky prezident boljak bolsaň ören köp zat bilmeli. Bileniň bilen bolanok ukuyply bolmaly. Uğur tapıcı bolmaly. Bileniň hiç peýdasy ýok, uğur tapıcı bolmasyn. Professorlar, akademikler köp zat bilýär. Ýöne uğur tapıcılık başga da, syýasat, diplomatiýa düýbünden başga da. Ýokary ýuridik, ykdysady, taryhy bilimler esasy zerur. Biljekler Arslan diplomatiýany, halkara gatnaşyklary bilse elbetde taryhy bilmeli. Tarih karta diýmek, geçmiş bilen geleceğin arasyndaky bag diýmek. Tarihsiz bolanok o diýäniň dogry. Ykdysadyýet diýende ykdysadyýetden hem belli derejede başa çykmaly. Ýöne häzirki döwre wagt döwlet dolanýaryşyna bir adam bilen toparlaýyn, kollektiv hereket edilip döwlet dolanýarlýar, döwletler dolanýarlýar. Şoň üçin bir uğruy bilýän adam bolsa gowy. Ýaty setana, serana gawat gelýär, serek duş gelýär. Bir adamyň sen aýdyşyň ýaly hukuky ýokary derejede, akademik derejede, ykdysadyýet we taryhy şu üç sady şu derejede bilmeýär. Olar ýaly adam tap bilerdiňiz. 3 ugram däl, 5-6 belki 7 urdan ökde adam tap bilerdiňiz. Ýöne ol diplomatiýa ökde bolup bilermi? Diplomatiýada ukuyply bolup bilermi? Uğur tapıcı bolup bilermi?
Bulaýanla da prezident bolmaga kaýly bolarmy? O tarapyma mesele. Şoň üçin iň esasy diplomatiýany bilmegi, geosiýasaty bilmegi, u tapyjy bolmagy. Iň esasy şeýle hasap edýän, galandan halk saýlamaly, halk bilmeli. Мария, у кого деньги, тот и будет президент. Это проект уже решен, к сожалению. Но надежда умирает последней. Kimin köp pulu bolsa? Kim dünyadaki öňkay düşmeli? Dünya siýasatyny kesgitleýän halkara korporasiýalar bilen eňne berip işleşýän bolsa. Şolaň haýyşlaryny, işlerini, buyruklaryny ýerine ýetirýän bolsa, elbetde olaň şansy köpürek ýaly. Ýöne iň sonunda halk karar berýär. Halk näme istese şo bolýar. Şoňa deçen adamlar taryhynda öňünden planlanyp goýulan proyektleri, strategiýalary, planlary bozan köp halk gozalanlary, rewolýusiýalar bar. Ýadynızdan çykarma. Şoň üçin açar halk köpçüliginiň elinde. Pulum rol oýnaýar, elbetde pulsuz gurulum ýok. Dünya siýasatyny häzir pul kesgitleýär. Hiç ile ona nemem ýok, garşylygym ýok. Ýöne esasy aktual kesgitleýän halk köpçüligi. Şoň üçin elbetde umyt iň sonunda tükenýän zat diýe. Araya doğru. Arslan без нас, да, будет решен. А если мы будем, то у них денег не хватит. Eger biz hareket etmesek, halk köpçüligi bolup biz hareket etmesek, elbette diye, olaň diýeni bolar diye. Ýöne halk köpçüligi bolup azgyrlykda biz hareket etsek diye, olaň pulum yetmez diye. Ömrüňiz ok bolsun. Arslan. Karajoğlan Türkmen, Esselamu aleyküm mehriban illeşler diye. Karajoğlan Türkmen. Cennet Akmur. Biýliňizi bir kuşaýyň artyk ýigitler diye. Netip bolsa. Karajoğlan. Cennet Akmur. Hökman. Edem şoň aladasynda. Murat Egemberdiýew dogry diye. Мария, тай Аллах, чтобы народу Туркменистана помог в свержении этих клоунов. Их поддерживает извне diye. Bir var diye kömek etsin halka şu Türkmenistan'daki oynatkoyu rejimi yok etmeye diye. Olur diye ýurdun daşyndan daşary ýurtlarda halkara arenada gollaýanlar bar diye. Doly gollaýan Ramadanjyma çüş döwletaga ortalygy pozma aga häzir strelkany bizlere gönüp durarlar janaga at bermäge görä janaga diye. Ben düşünmedim. Muhammed Eyyub Rahim Oğuzstanlı Türkmen doğumlarından, komlardan salam, komyadalar. Salam. Arslan yo, men diňe prezident respublikasy barada aýtdym. Parlament respublikasy bolsa has gowy bolardy. Bir adama köp güç jemlenmese gowy, gaty dogry edilýär. Güçlerin arasynda deň aramlyk bolsa da gowy. Oraz gelli kur
hanmy, gurganmy, gurgun, gurgonmy, gurgunmy. Salam Howman Afganistandan salam diye. Parsçada ga harpynyň ýerininden ha harpy getirilýär. Şoň üçin gurgan bol okumaly, toğrusy diýip men şeýle pikir edýän. Pena türlü döwlet salam aleykum gowy adalaňyz. Men begenýän şeýle türkmen jurnalistleriň bardygyna açyk soraglara jogap we diskussiýa etmeklige ruhsat berýäniňiz üçin köp sag bolun diýe. Taýja bol minnetdar. Ömrüňiz uzak bolsun. Taýja bol. Inni kim prezident bolar? Iň köp jedelleşilýän tema şu. Kim prezident bolar? Her kim bir garaş öňe sürýär. Şu kim prezident bolar? Soragyna jogap berip biljekler barmy? Ondan men esas tema geçýär. Arsan jogap berýär, pena bize gerek zat şol açyk diskussiýa elbetde. Açyk bolmasa, açaçan bolmasa ösüş ýok. Arasalyk ýok, päklik ýok, kanunylyk ýok. Kim prezident bolar? Başlaýas. Türlü garaşlaryňa sürülýär. Belli bir bölük ýa-da aýdaly 60% bolan jedelleşikde, pikir alşykda 60 bilen 70%-iň arasyndaky köpçülük Serdaryň, Haramdaň ogly Serdaryň prezident boljagyny, şu wagtda çenli Serdar üçin taýýarlyk görülendigini üns çekdi. Serdar bolar diýe. Yine bir garaş var. Haramda öz yegenleri bilen bile öz maşgalarynyň içinde gatar we azalalyk var. Sebäbi haramdaň tohumy yegenleri Türkmenistandaky iň esasy pul aýlanşygyny ýerdeji getirýän pudoklary elinde tutýan, feodalary elinde tutýan, pulu elinde tutýan adamlar. Hatta käbirleri olum baýlygynyň, olum pul güýjüniň Serdardanam has täsirli bolabiljegini, Serdara negativ täsir edebiljegini, Serdar öz diktaturasyny, öz diýenini edip bilmez, şoňa päskel berer. Şol ýegenniň pul güýji, finans güýji we daşary ýurtlardaky finans şärikleri diýen garaş bar. Şoň üçin şu maşgalan ýegenniň şu haram tohumyň içindäki agzalalygy maşgalan içindäki uruşa, dawa, jenjele ögürmez ýaly. Başgaça bir göçüm etjek bolýarlar diýen garaýşam bar. Näme? Şeýle. Haramda wezipeden çekildi, Serdary getirenok. Serdary getirenok. Özü prezidentden hem ýokarda Edil Nazarbayev näme diýen bolsa şonu bular kopýalaýar. Bu NKVD'den mankurtlary bir-birini kopýalaýar. Üns berseňiz Lukashenko ökünen bolýarlar. Putin'e ökünen bolýarlar. Ýene birine ökünen bolýarlar. Şol SSR'in garanyny açan nemelerine ökünen bolýarlar. Bular üçin şolar görelilik. Bular üçin. Bulan aňy, bulan derejesi şondan var. Şoň üçin bu ýegenleň arasynda düşmançylyk, gyrgynçylyk, uruşlar, zatlar bolmaz ýaly. Geljekde dilli uşuklar hatda ölüşüge çenli, adam öldürmäge çenli,
barıp etmedi ýaly bular öz aralaryna bir karara geldiler diýenler bar. Şoň üçin bular gysgaly ýagdaýda şol işi durmuşa geçirjek bolýarlar diýerler. Nähili gysgaly ýagdaýda? Türkmenistanyň saýlaw kanunynyň saýlaw düzgünligine görä prezident öz işini taşlajak bolsa işe yaramayan, şol öz wezipesini dowam ettirip bilmejek ýagdaýda bolmaly. Şonu prezident saýlaw geçirilip bilinýär. Muň bolup durşuna seretseň, mundan saga adam ýok, mundan mes adam ýok. Eger bu oň klowny dwaýnygy däl bolsa, ýöne oň maňyllap iki sözü birleştirip bilmeýişinde seretseň, eger montaj däl bolsa ses, onda ol şol başga bir ýeri däl. Aýa gyşyk çaýşyk bolşam şol esasy fiziki işaratlarynyň, alamatlarynyň şoňdugy. Haram dağdygy. Ýöne paraýdalyny o mesele häzir geljek kanunyna görä nähili prezident aýryly bilýär, geli bilýär, çalyşy bilýär, o zatlar aýratyn düşünürjek. Ýöne häzir kim prezident bolar? Haram tohumyň içinden kim prezident bolar? Serdardan başga köp kandidat bar. Köp kandidatlar goýuldy. Stoluň üstüne. Elbette haramda öz ogluny isleýär. Ýöne haramda eden, haramdagy gollap oturan, esasy gollap berip oturan uly güýçler bar, finans güýçleri, beýlik güýçler bar. Olamam şu dağda edesi gelýär. Şoň üçin bular iki sany şu gyslanmagyna iki sany sebäp bar. Biri şu haram tohumyň arasynda gelinen netije gysgaly durmuşa geçirilmeli. Gysgaly ýagdaýda intek alternatif güýçler, alternatif frontlar açylmanka gysgaly ýagdaýda. Kanunyna görä 60 gün möhletden soň geçirilmeli. 2 ay. 2 aýa eýem 2 aýda saýlaw taýýarlygy bolmaly. Saýlaw taýýarlygy görülmeli. 2 ay. 2 aýdan soň geçirilip bilýär. Ýöne bular haçan aýtdy, öýdänyndan 12-nji mart diýdiler. Kanuny bozularmy? Düzgünü bozularmy? Bozular. Prezident bolmayan adama prezident diýerlermi? Bir kanunmy? Kanuny bozularmy? Bozular. 2 belli edin. Kanunyna bahemedi. Inni haram tohumyň içinden köp adamyň hä diýäjegi birini prezident koýarlar. Onu kabul ettirmek üçin bir şeyle gurrun da onu kabul ettirmek üçin şeyle haramdagy diýär. Olýa simvoliki prezident, olýa öňküleri ýaly men bolşum ýaly prezident da onuň aty prezident ýöne esasy karar diýen men berýän. Men ýokarda oturýan ýa prezidentiň hem ýokarsyna oturýan. Men prezidentden hem güýçli, paşa, imperator, karol ýaly şol ýaly diýip olar biraz köşeşdirýär. Ýöne şonda da özara dawany, jenjeli, düşmanlygy öjükdirmejek bolup bir köpüsiniň hä diýäjegi adamy şo prezidentiň ýerine koýjak bolýarlar diýerler. Bu burokda iki uç urmak ýaly ordat bolýar. Nähili? Hem bu haram tohumyň arasyndaky agdalalygy, düşmançylygy, uruşy wagtlaýynça ýatyrýarlar, köşeşdirýärler. Dawa jenjeli. İkinci tarapdan halkara köpçüligi inha teredin demokratiýa geçýär.
öz oğlunu getirecek deyip aydiyalardı, yalan çıktı. Günmatarın adamı, beylikleri, olatları nirden bilsin? Olon oyununu, küyününü, vicdanına, kelletini neyi isadına yoga olur yalakay, kezzaplık, yalançılık, ağırlığı yok olurdu. Olur yala ağırlığı var deysenem, olur akıl yetirip bilerim, bilemok, inanıp bilerim, bilemok, yok sebebi. Olon zannına yok olur yala. Bir adamın zannına olmayan da adı, niyet bunu düşündüreceğim. Şolar yani. Şeyle var ağırlığı, nimetini etcek olyanlar diyen bir varyant. Serdar gelir yönü, edil häzir gelmez serdar. Serdara çenni, wagtlaýynça birini hem maşgalaň içindäki urşy ýatyrmak üçin hem halkara köpçüligi gowy görünjek bolup wagtlaýynça birini goýup ay ol başar bilmedi ya bir zat dolu ya sağlık ýa-da ya bir bahana tapıp onu aýryp soň yerine serdary getirmek. Hem halkın psikologiýasyna täsir etmek, hem dünýä köpçüliginiň psikologiýasyna täsir etmek. Baram test edip görmek, synap görýär, näme reaksiýa berýärler diýip. Köşeşi bilýär. Köp häzir gahary gelip dızap turanlar köşeşi bilýär. Şoň üçin birazjyk köşeşde, 2% köşeşde olar üçin urlakan utuş bolýar. Şoň üçin şolar ýalaky göçüm etjek bolýarlar diýip bir garaýyş öňe sürilýär. Bu Türkmenistanyň içinden gelen garaýyş. İçinnäkilen köpçüliginiň beýan edýän garaýyş. Sebebi o taýda diňe bir ýegenlerde. Ýegenniň arkasyndan baýa, ýegenniň imperiýasyndan baýlaşyp, intägen baýak gide oturan başga aktyorlaram bar. Türkmenistan diňe ýekece bu oýnatky gepläp bilmeýän, geplemeýän, oňurmaýan pankelle manka haramdan geline de haramda diňe oýnatky. Sakna tank. O taýda köp güýç bar. Pul näçe köp bölünse, güýjem şonça bölünýär. Onuň güýçlüň arasynda dartdynyp, çaklaşyp dawa, jenjel başlaýar. Näme üçin? Sebebi bilýär. Şol serdar gelse, serdara häkimet geçse, serdar şol häkimetiň tagtyň bir tamamyny alsa, tarihte bir topar misallar bar. Atasy ogluny çağalaryny öldürýär. Näme üçin? Tag häkimet üçin. Çağalary öz enatalaryny, dogan garyndaşlaryny öldürýär. Näme üçin? Häkimet üçin. Hudaý saklasyn. Päli düzü bolmaýan, zannyýaman, halal bolmaýan biri häkimete gelse edýär. Serdar Ökakanyny öldürýär gerek bolsa. Şo taýyp bir oturup bilse, otur ýerini şo taýyp bir goýup, şoňur nemesini duýup bilse güýçini. Edýär şo. Onuň bilýär ýegenleri, we beýlekiler, baronlar, baýlar, oligarklar. Şoň üçin wagtlaýynça özlerim taýýarlyk görjek bolýarlar. Şoň üçin diýerler, geliň şeýle edelim. İlk başta hemmeň bolýa diýäjegi birini getirelim wagtlaýynça. Serdary ondan soň getirelim diýerler. Onuň sebebi serdar gelýänçe olaram eýem taýýar bolup ýetişer ýaly. Birden olu da şu. Her kim wagtdan utmaz ýa edilýär. Şolar ýalaky garaýyş bar. Bolup bilermi? Bolup biler. Inni serdar bolur diýenler. Esasy köpçülük we bu 60-70 göterimiň arasyndaky köpçülük.
şu kim prezident bolar dawasyndaky, jedelindäki iň köpçülüğün pikiri. Bular nämäni öňe sürýär? Bular Serdaryň boljagyny nähili esaslandyrýar, nähili düşündirýär, şeýle düşündirýär. Bir ýyllanam öň ýöne üns berseňiz soňky bir ýyl. Ädim Serdar sahna sürüldi. Serdar taýinlandy. Diňe bir halk köpçülüğüden dünýä siýasatçylary, dünýä mediýasy ýa-da hemmesi psikologik ýagdaýda ädim taýýarlandy. Serdaryň tagta gelmegine, tagta çykarylmagyna. Sebäbi günnäwar halklaryna, ýakyn günnäwar bolsun. Halklarda öwrenşilen ýagdaý. Her kim şoňa garaşýar. Aýdýa kakaty diktator diýär, eden netip oğlu gelerde bolman diýär. Başka kim gelsin diýär. Bolup duran adaty ýagdaý. Ýöne her ýurdun bir öz boluşly ýagdaýlar, şertleri bar. Bolum bilen bolmanym bilen. Ýöne Serdar taýinlanda. Serdary getirseler, uzağa giden o. Onu bilýärler. Şoň üçin, men öz pikirimi soraýanlar bar. Men iki tarafa da koşulýan, iki tarafa da hak berýän. İkiden bolup biler. Ýöne haramda, hakyka haramdamy. Eger Serdar gow komanda guran bolsa, öz taýýarlygyny gow gören bolsa, Serdar gelýär. Ýöne Serdar tagta çykandan soň esasy uruş, esasy dawa şonda başlaýar. Biregede getirmeýärler. Taşarup taklalarda atlara. Öz arasında özleri gırılışýarlar. Häkimet diýmek pullymy? Serdar häkimetiň başyna gelse, puluy kontrol edämeli. Yegenler kontrol etse, Serdar oturup bilmeýär. Şoň üçin Serdar gelse, bar alternatiwalary ýok aýyrýar. Siýasatyň şerti şeýle. Häkimetiň şerti şeýle. Oýnyň görüşüň şerti şeýle. Şoň üçin Serdar Wikipediýa oturka olaryň puluy oýnaýan wagty, olar puluy oýnaýan, pulu kontrol edýän adam siýasaty dolanýan dinlemeýär. Häzirki dünýädäki düşnüksiz siýasatlaň, düşnüksiz siýasy oýunyň, düşnüksiz siýasy göçümleriň iň esasy sebäbi şundan ibaret. Pulu çokunýanlar kim köp berse, nirde köp bähkidi bolsa şoňa ýykylýar. Şoň üçin bularda hiç ýyly pozisiýa, bularda belli bir durmuklyk ýok. Şoň üçin hiç kim çaklap bilmek bulary. Öň bular ýaly. Öň iň azyndan näme-de bolsa, soňy näme netije berjek bolsa da her kimiň bir öz durmuklygy, duruşy, pozisiýasy bar diýär bolar ýaly. Haýsy siýasy, halkara siýasy ýagdaýy seredin. Belli däl. Ukraina meselesi şolar ýaly, belli meseleler şolar ýaly. Hemmesi bola seredin. We oýnyň içindekilerin hemmesi pulu çokunýanlar. Köprak pul teklif edilse, öz ýurdunyň, halkynyň, ähli adamzat kymmatlygynyň üstünden arkaýyn basgylak geçecek adamlar. Şoň üçin kim prezident bolar diýilende, kimin prezident boljagy halk köpçülüğünün özüni alıp barşyna bagly. Berjek reaksiýasyna bagly.
Olar nähili plan etseler edibersinler, düzseler düzübersinler. Watandaşlaryň berjek reaksiyasy, alyp barjak dogry hereketi görüşi kesgitleýär. Gürrüňsiz. Ýani Arslan gaty dogry aýtdy. Eger biz agzybir bolup, güýjümizi birleşdirip, halk frontuny döredip başlasak, olaň pulum ýetmeýär. Sebäbi bir waryň güýjüni, tewatyň kanunlaryna görä hereket edýäni pul ýeňi bilen. Kim prezident bolar meselesindäki düşünür şundan ibaret. Hani göreli barmy şu temada bir garaýyş. Karajoğlan sepi iyi verermiň diýe bolýa iyi bereýin häzir. Türkmenliğinden gelipdir. Häzir burmut ekranda onlar. Aýplaşmaň Karajoğlan sepi berdiýdi, efiriň sepini. Men häzir iyi bereýin. Ondan dowam edeýin. Ekranda onlar. Kopyalamam goýoýun. Häzir nerede galypdyk? Häzir kelam Salamu aleykum vatandaşlar diýe Ramazan Juma parlament sistemasyny halkyň eline bermeseň oňa da bukulup öz nebisiniň ýyzyna bolan kän olar illeşler diýe gürrüňsiz. Şu taýda durolyň häzir men çakylygy bereýin. Karajoğlany ondan dowam edelim. İyi verdim. Inni tesvirlerden soň ýene sözümize dowam edýär. Düşünürüşleri. Häzirki ýagdaýyň kanunsuzlygyny. Türkmenistan döwleti häzir baş tutansyz, hökümetsiz bir kanunly ýagdaýda kanuny bozdular. Haramda gelenler kanun boýunça gelmedi. Gidenler de kanunu bozup gitti. Gidişem kanunsuz, gelişem kanunsuz. Nädip kanunsuz? Näme esaslara göre kanunsuz? Nädip gözü görteli? Onlar ýaly ýürek edip güdük derecede kanunu bozup gidip bilýär. İşi taşlap bilýär. Diýmeňiz mümkin. Düşündürjekdir. Penapırlüf, kim prezident olmagyny anyklamak üçin kandidatlar kimler diýe. 2021-nji ýylyň demokratiýa derejesinde ýurtlaryň demokratiýa derejesinde Türkmenistan İngilizdan Owganistanyň öň ýanyndan İngilizdan ikinji orna geldi. Inni şolar ýaly demokratiýasy, şolar ýaly ýagdaýda bolan bolup bilermi? Biljekkä. Şoň üçin planda biljekkä. Kameramyz doňdy. Häzir täzeden baglanýar.
mikrofonlar çözdük, bağladık. Efe köp bagdan bäri ýokdun. Hoş geldin. Assalamu alaykum ýeşler we Döwlet Baýhan ýa-tazy bol. Başyň dik çany tawurda galandada. Ähmiýet ýok galandadyň. Serdar bolur. Halk bolup näýlelik bildirmesek, Serdar atasynyň aýdany bilen bolmaly bolar. Atasy mejlisiň başlygy bolsa, mejlisiň däl halk maslahatynyň. Bizde meclis yok. Bizdeki meclis simvoliki, gereksiz bir zat. Halk maslahatı yokorku organ, in yokorku kontrol ediyen organ. Serdar Aydyan Haramda häzir prezident Ministrler Kabinetiniň başlygy ýokary Serkerdabaşy Goşun generaly mejlisiň başlygy. Ýok. Ýalňyşça. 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 Häzir men sana aýdyp berýin. Kanuny dämi? Häzirki haramdaň işini taşlaýşy siýasaty ýaş siýasatçylara berjek diýişi taşlaýşy konstitusiýaga garşy taşlaýşy siýasy häkimeti ýaş ýolbaşçylara berjek diýişi olum konstitusiýa kanuna garşy. Sebäbi häkimeti kanuna göre tapşyrmaly. Kelläňe göre sen firmaňmy? Bu siz bir firmany gawat gelen adama berip bilýäňizmi? Firmany goýun, ýöne köje bir dükany. Ýoldan geçip barýan adama al şu dükany senki bir 5 minut ýa 1 ýyl aýla diýip bilýäňizmi ýöne şeýle? Bolanyň bu döwlete. Ulukanlar döwlete goý. Ay men oýnajakka ýaşlar oýnasyn. Çağlar barmy? Prezidentiň kim bolsa bolaýsyn, kanunyna hiç kimin ygtyýary ýokmu? Prezident isleýän wagty wezipesini taşlap, isleýän adamyna da berip bilenok. Wezipeni taşlamagyň bir konstitusiýa, kanun boýunça düzgünleri bar. Onu bozdular. 2 men ýaş siýasatçylara berjek. Planyň malymy? Sen planyň malymy diýerler. Edil şoňraýalar ýagda kanunylyk boýunça. Häzir durmy? Arslan. Men sana aýtjak. Gurbanul Berdimuhammedow halk maslahatynyň baş tutany. Dogrymy? Baş tutany. Halk maslahatynyň baş tutany wagtlaýynça prezidentiň işini alyp barmaly. Saýlaw geçende. Şeýlemi? Eger prezident haýsam bolsa bir saýy sebäpden öz wezipesini dowam etdirip bilmejek, alyp baryp bilmejek derejede bolsa, halk maslahatynyň baş tutany wagtlaýynça inniki prezident saýlanýança prezidentiň ýerine seretmeli. Halk maslahatynyň baş tutany kanun boýunça. Häzir kanun boýunça haramda öz wezipesini taşlady. We şol wagtyň özünde de bir kanun ýagdaýda wagtlaýynça prezidentiň wezipesini ýerine ýetirji boldy.
Başka söz bilen aýdylanda haramda Türkmenistanyna ýekeje sekundam wezipesinden aýrylmady. Häkimeti elden gidirmedi. Diňe söz başy ütgedi. Titul ütgedi. Vizitka ütgedi. Başga zat ýok. Duruşu bilen gödük kanuny, konstitusiýany bozmak. Problemara ba. Biriniň agowyna yaramady. Yaramady işte. Dowam edýär. Näme diýär kanunda? Ýene de bir şeýle howply tarapy bar bu işin. Wagtlaýynça prezidentiň ýerine seredýän, wagtlaýynça prezidentiň wezipesini ýerine ýetirji kanun boýunça eger araýdaly serdar saýlanmaýanna häzir ýerine ýetirji haramda yzyna prezidentlik wezipesine gelip bilen o kanun boýunça. Şulara ýalakam gaty riskli tarapy bar bu işin. O taýdanam isiniksiz netijäni çıkar bilýäňiz. Ýöne. Haramda 97% ses aldy. Saýlawçylaryň sesini aldy diýip aýdylýar. Türkmenistanyň saýlawlaryň näil geçirilýänini özüňiz bilýäňiz. Ýöne Allah berdiğin aýdyşýaly hökman bir damja bolsa-da çigit ýaljagan bolsa öz näilligini bildirip gaýmaly. Ses berýänler hökman istemeýän bolsaňyz islemizok diýip ýa-da üstün çykyp berýäňiz birda diýýäňiz. Saýlaw bültenini. Ýöne kanuny bozup beren, konstitusiýany bozup beren, esasy kanuny, baş kanuny bozup beren adam üçin eger burdan terdar bolmaýanna ýa ýagdaý bozulaýanna täzeden häkimete gelmäge synaşmak, täzeden prezidentiň ornuna geçip oturmak garaşylmajak, bolmajak ýagdaýdan haramdan üçin. Ýöne onu etdirerlermi? Nähili bolar soňa bu işin? Olan belliden. Milli Geňeş Meclis, Milli Geňeş Türkmenistanyna şeýle karar kabul etdi. Hiçili diskussiýasyz, maslahatsyz, kanun bilen baglanşyk bolmaýan bir karar kabul etdi. Ýagny Türkmenistanyň 86 belgili döwlet saýlaw kodeksini düzgünni bozdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşi Meclisi bozdy. Türkmenistanyň 86 belgili saýlaw düzgünni kanunyny bozdy. Bu kanunyna düzgünde näme diýilýär? Prezident haýsam bolsa bir sebäpden öz wezipesini ýerine ýetirip bilmejek ýagdaýda bolsa, onu 60 gün soň prezident saýlaw geçirilmeli. 86 belgili saýlaw kodeksine göre Türkmenistan ýöne Milli Geňeş kanuny düzgünü bozup haramda aýagallygyna kanuny depelep bozup berýär. Balaram şoň jenaýatyna kanuny bozmagyna şäriklik edýärler. Şärik bolurlar. Burdan
kelle gidäýse, dar agaçyna gitmeli bolaýsa men bilen tutuş hemmeti bileýsinip edilýär şu zatlar. Hemmeti bilýär aňyrsy etýär bu zatlar. Bilmezmi? Inni şol düzgünlük kodekste de 60 günnün az bolmaly däli ýürüýte aşağı çadyra baýdylýar. 60 günden az bolmaly diýilýär. Inni bu tentek haçan gürledi men neme diýendim? Şonu ýene oraya diňlärin. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly, men 2 ýyl mundan ozal Peygamber ýasyny arka attym. Bunu bolsa özüm mawatym ýöneköy. Bolmadyk netije gelenini beýan edip, onu hem siziň bilen maslahatlaşmak isleýär. Men ýurdumyzy üstünden täze tapyryna, döwlet dolundursunna, täze zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýol başlary ýol bermegi makul bilýär. Özüň toplan hem uly durmuş hemde siyasi tejribe bolsa mundan beýler. Halk maslahatyň başly ökünde hem boğra gönükdirmegi maksat edinýär. Ine bu tenten çıkaşını ýene oraya diňledim. Inni Milli Geňeş saýlawyň geçirilmeli möhletiniň wagtynyň senesiniň kesgitlenmegi bulan hemmeti ýanky aýdyşymy ýaly 86 belgili saýlaw kodeksine düzgünde kanununa göre ters. 12-nji marta çenli dalaşgärler taýýarlanyp ýetişmejegi bellimi bellidir. Inni serdara alternatif bolmady ýaly kanunyň gödök bozulmagy diňe bir 60 güniň gödöňünde tutulmagyna bilen baglanşyk. Ýok. Häzirni şeýle bir ýagdaý bolup bilýär. Hani bu haramda aýtda Türkmenistanda diýdi pandemiýa ýok diýdi. Koronavirus ýok diýdi. Ýöne öz bähgidi üçin gerek bolanna koronavirus üçin näme etmeli bolsa edil şol şertleri durmuşa geçirýär. Ýok diýär. Inni siz şeýle pikir edip görüň. Häzir koronavirus sebäpli köp nemeleri çäklendirse saýlaw düzgünlüğü. Daşary ýurtlardan gelmeli synçylar, olar gelse näme, gelmese näme. Şu 97% ses alanna näme boldy? Näme etdiler? İşi çözýän halk köpçüligi daşary ýurduň ol saýlawy synlaýan synçylardan şunu ýadyňyzdan çykarma. Synçylar gelse näme, gelmese näme. Ýöne bular şonu bök däwler. Berkisi. Oradan telefon bilen sura talaýmasyn, video alaýmasyn, ýa bir wajyp bir dokument, kagazy bir zat ele geçirämesin diýip, şondan gorkup bular şol koronavirusy, karantinany zady bahan edip adam getirmän biler, hiç kim sokman biler. Şolar ýalaky ähtimallygy amma. Bunam ýadyňyzdan çykarma. Inni Türkmenistanyň döwlet tawarlar gullugy we ähli metbuaty. Muň ýandan Türkmenistan döwletine degişli bolan guramalar, edaralar ýa şolaň nemesini gyjyklaýanlar zatlar hemmeti bir kanun ýagdaýda, kanuna garşy ýagdaýda, konstitusiýa ters ýagdaýda prezident bolmayan haramdaga prezident diýmäge dowam edýärler. Şoň üçin edil häzirki pursatda haramdaga prezident diýilmegi konstitusiýa garşy bir ýagdaý. Şunu ýadyňyzdan çykarma.
Inni bu täsin düşünürüşler bilen baglanşykly Türkmenistanyň kronikasy neşrine, şo neşrin ýol başçysy Ruslan Tokbatlynyň hem ýaman gowy bir syýasy synyma ýokman. Şoň bilen tanış bolun. Men şondan peýdalanýan, beýleki ýerlerden peýdalanýan Türkmen inisiýatywasy adam hukuklary guramasynyň başlygy Faryk Tokbatlyň aňam garaýşlaryndan hemmetinden daşary ýurtly synçylaryň hemmetinden peýdalanýan. Şoň üçin hemmetini häzir seredip hemmetini şoňa görä şo taýdan alyp size ýetirýän. Indi şu taýda bir neme bar, ýagdaý bar. Bu Türkmenistanyň prezidentlik saýlawy Milli Meclis 1968 belgili kodekse göre näme üçin şonu bozup şolary ýalak etdiler diýip bilişiňiz ýaly bu neme bar? Arymçy tarapy bar bu haramdan. Şoň üçin näme üçin bolary ýalak howlukdylar? Näme üçin 12 martda geçirmeli edildi diýilende şoňa da başgaça bir düşünürüş berýärler. Esaslandyrma berýärler şoňa. Olam şu Gurban Guluy Berdimuhammedow haramda diye astrologiýaň we numerologiýaň diye jan koýary. Şoň üçin niýe sanlara üns berýär diye. Meselem näme üçin hiç gelip äkelçiligi ýok. Häzirki mökrediniň soňuna çenine gidip edebemillerdi ýöne. Bu näme diye şo sanlara arama tere diye. Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30-njy ýyly oğlu 40 ýaşyny doldurýar. Buram özü haramdan özünün häkimetdäki 15-nji ýyly 30 40 15 şu sanlar bilen baglanşykly arym edip 12-nji martda mökletinden öňkü prezident saýlawlary geçirmeliýen karara gelipdirler diýip garaýşyňy sürýär. Şol ýalaky Mehriban doganlar edidi illeşler. Ne häzir sürpriz bir mehmanymyz bar. Garaşýar. Aslında gaty köp tomoşaçymyz, gaty köp illeşimiz diňe bir Türkmenistanly däl daşary ýurtlardaky türkmenleriň wekilleri haýyş edýärdi. Şolary ýalaky gatnaşdyrsaňyz, efiriňize çağırsaňyz diýip. Şoň üçin bugun bir sürprizimiz bar. Şol sürprizi häzir dikkatyňize ýetirýänmen. Assalamu alaykum. Muhammed Bayhan'ı bağladım efire. Eğer Burmut ben keydeme gidip dur, siz bilen kontakt alışan alır. Karışa. Aha. Aha. Yine var neme bağlandı. Profil Türkmen Hareket. Birinci mi, ikinci mi? İki tane profil bağlandı. Yok, şu ikinci profili nelerin görkönünde. Namu. Bollu. Anayını oldu. Goğulu adalam. Hoş geldiniz.
Awa. Ahmet Bayhanov. Öğrenci sizi görünmesen Sağ olun. işlerinin doğru dağılması Hemmedat Goğu'da şükür köp bağıttan beri Türkmenistan'ın içinden katı köp tomoşaçıyımız. Sizin şu hak belirleşiginin Türkmenim kanalına çağırıp garaşlarınızı, öz geçen siyasi durmuş yolunuzu gurrun vermenizi, halkın ruhunu götürmenizi haýyş edip gelýärdiler. Men bulan hemmesinin haýyşlaryny biriktirdik. Biz yönü bärde esasy bir zat bolly aslında şol ýatan ýerýä torsun adam ýok bolan ýylyna gawatlap, gününe gawatlap, şeýlede Türkmen hereketiň döredilen gününe gawatlap, şeýdip men sizi çağırdım diýip planlap ýördüm. Ýöne bu hak belirleşigi dürlü aktivistlerden, daşary ýurtlardaky dürlü toparlardan, guramalardan bir emele gelen bir siyasi jemgyýetçilik blok belirleşik ýaly. Şoň guramaçylary, öňde barjylary haýyş etdiler. Şu wagtgaty möhüm siyasi taryhy bir pursat. Şu pursatda Ahmet Bayhanov gelse bir öz garaşlaryny beýan etse, halky ýüreklendirse diýip, sebäbi hak belirleşigi tutuş duruşu bilen Türkmeniň halk hereketi frontuna gatnaşmagyna dogry taýýar. Şu bildirşem, şu teklifim şu gün halk köpçüligine ýetirdiği paýyş etdiler. Hak belirleşigi ähli agzalary bilen bilelikde 2014-nji ýylda sizin tarapyňyzdan Germaniýada gurulan, açylan Türkmen hereket guramasy bilen bilelikde halk frontuna gatnaşmaly diýen karara geldi. Şo kararym şu gün açyklap size we halk köpçüligine ýetirmeginizi haýyş etdiler. Inni bilişiňiz ýaly Türkmenistanyna edil gelişi ýaly gidişen bir kanun haramda men gidýän ýaş siýasatçylara häkimiyeti berjek diýdi. Edil häzirki pursatda kanuny taýdan Türkmenistana bir prezident ýok, baş tutan ýok, ýolbaşçy ýok. Türkmenistan döwleti, watanymyz, halkymyz baş tutansyz, ýolbaşçysyz. Siz şoňa näme baha berýäňiz? Türkmenistan prezidenti 16-njy ýylda geçiren konstitusiýany üýtgetmek barada we täze konstitusiýany kabul edip weýbar geçiren saýlawlaryň netijesini 10 we Ýewropa Birleşigi, Amerika we beýleki zapadny döwletler kabul etmedi. Şol aslında şu legitimli däl şu bilen. Şoň bar etýän iyisi bir kanun. Inni ola bir. İkinci mesele, näme üçin ol men ýerimi ýaşlara berýändir? Sebäp näme diýende? Türkmen prezidenti korrupsiýa batgatynyň içine batdy. Onu hiç yol tapmaktan çıkmalı. Inni ona bir wagt gerek. Şol maşyny fakir işgallary çalışýarlara ýollo ýarlandy. Ýene bir dowam edip planerik ýeteýin ýa-da. Inni şu oglumy goýup ýene de bir wagt alýyn, hem göpöýçülük edýän Ýewropanyň, Amerikanyň we halka alaýyn ýa-da. Bu mesele büyükten bir kanun mesele. Şu vakti birleşmemiz yaşlı koruması bilen Türkmen hareketinin birleşmesi. Ben oğlum dik geliyordum. Türkmen hareket bu Türkmenlerin birleşen gücü.
Bunun dören yeri Türkmenistan'ın zindany. Şu yerden sıylardan geçip çıkıp sen devletlerini bilýän göredilen wagtda 2014-nji ýylda göredilen aprel aýynyň 10-na. Şondan bäri hereketiň edilen işi gören köp. Hemme edilen iş halk tüýlegildi. Inni men şu taýdan näme düşündirmek isleýän. Men dünkü çıkışımda YouTube'da aýtdym. Türkmenistan ekonomический, sotsialny soraglar boýunça nähillerde dur. Hiç biri şol uğrun Türkmenistan'a iş edip bolanyp ekonomika ýaky diýdine çökýände bagyrna basyp getir. Sosyal tarapdan edilen kömeklerin hemmesi dur. İş yok, adamlar aç, köçe çıkıp giyeceğini günlüğünü oturup bir sürü almak isteyenler. Ve bayram adında Levap'ta böyle yerlerde o yolun geçen maşinlerin yolunu bağlar, şu yerde de talapını, maaşını getirmek isteyenler prezidente. Çağılanma maaş diye, iş yok diye, soğuk diye, kömek edin, çörek verin diye de. Şunu da prezident şu atlan bir nemet bilen o. İnni şoň üçin bu adam gaçya. Bunun ediyen işi ol bir bol adam var. Bağışlan bir yerde toyun içinde oturup bir yemeğini bolýara koýany. Onun gaçla üstüne şoň edenini bilmezler diye. Şu prezident şu aç edir şol adam emen diye. Bağışlan şu oturup emen diye. İnni gelecek adam näme? On oğlu ol şu yemeden gören ağzını, sola baştan gören bir şakal. Onun emeği olacak, on ne bir kölge olacak. Hiç adam olmayan o adamda. Biz son için geçecek işini maslakatlaşıp dünya cemiyetlerine, dünyadaki parlamentaryalara getirmeli. Ve şu getiren işlemleri halka getirmeli. Yani şu fırsatda men pikir edýän bir oğlu var geçirmez. Ol bir rütbünde prezident diýilýär. Ol bir fırsat töretdi şu var. Şu fırsatda da biz şonun peýdalanyp halka köňek edip şu diktatorany ýeňmedi. Ben kısaca şu şeylere bakıvereyim, şu işe inneki çatışlamada o açıklama verir ve men tarafından inşallah yani Avrupa parlamentosu, Germanya parlamentosu burada şu oturuyor ve böyle daşkıraklıklar bilen. Yani o tatbik değil. Şimdi biz şu an birleşip şu dağıtları yay edip üyedağına bir plan düzüp şu Muhammed'in bir kanun geçirecek sayılığına karşılıklı olmalı. Netip bolsa. Inni ştaýda köp sany gelip gowuşýan haýaşlardan biri var. Ak Muhammed aga şu yatan yerler ýa torsun Abdukulüf we Abdülkerim Maltuma bilen bile eňneş bolup işden ýaşulýmyz. Şol bir şolar arada da sizin ýoluňyz da bizim Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasynyň ýolum sizin ýoluňyz. Sizin açan ýoluňyz. Şoň üçin şu ýoly bir ýaşlara, tomaşaçylarymyza düşündirýäňiz. Şimdi 9-njy ýylyň ortalarynda men Asgabatda general direktor bolup işläpýärdim. Bir ministr getirip koydular. Bolum bir parafor, bir infaklarım bolýar. Menim şu Aşgabatyň fabrikany, kompýuter fabrikany işledip oturum. Bir näçe täze linýalar goýup planlama bady. Şonu ýöretmek isleýärdik.
Geldiler de bana dediler minister aydiyatın işe gitmeli dedi. Benim şu minister diyen olsa ne dedi? Şu yerde işçiliklerinde durma oturdum yerim dedim. Ve çıktım Türkmenistan'a. Şu vakit ben innim düşünen kulaklara. Çok fırsatım olmağını, menin yolumu ümitleyen ekeni. Bir güç faydam oldu. İni şu yol ümitler, şu yolla çare yolla ben Abdülkerim Masum'la Abdülkerim'le duruştum. Men o vakitler yaştım. Yaşlılığım için beni hormatladılar. Benim onlara hormat koyadım. Ben köp planlarda köp iş ettim. Men biznesi içine alıp barayadım. Onun içine de yağdayım ettikler kömege geldim. Onlar öz vatanına Amerika'da gittiler, Kongres'te çıkış ettiler. O adamlar dünya belli adamlar olmuyor. Ve dünya Türkmenlerinin iki tane lideri olmuyor. O bir Oğan Türkmenleri olsa Oğan'da 4 milyon Türkmen yaşıyor. Beyleksi Türkmenistan'ın çıkan önkü Türkmenistan'ın Dış İşleri Ministri Avdukulu lider oldu. Şimdi bulan güzel yatan yer yargı oldum, imanı hemden oldum. Bulan esası bana karşılayan lafları şu ne yazık ki sana kaniyet etmeli. Türkmenistan'ın üst işi ekonomik başlamalı. Sen oradan praktik anlaşını ne yazık etmeli. Şu arada sen bir de bir maslahat ver, bizim seni konuda liderler var. Yani biz şolar bilen duşuşup maslahat edip Türkmenistan'ı, halkı şol diktatör zulmünden azat edip teadeden bir ekonomik bir respublika kurmak istiyordu. Ondan hemen önce deyip at koydum. Şol adımın şu at koydum. Türkmen Halk Respublikası olmalıydı. Abdülkerim dedi bereketli dedi. Bu Abdülkerim Masum aytti Oğan sonu 4 milyon Türkmen yaşıyor dedi. Men ona dedim, onun için Oğan son Türkmenler dedim, öğlerine Alkamanlı Haşi'den okuyordum. Ana. Şu meseleden bir üstüne işler, bütün dünya Türkmenlerini birleştirmek, bütün dünya Türkmenlerini zulümden ana dedik. Oğan sonunda yaşayan Türkmenistan'da yaşayan, Niğde'de yaşayan oldu. Ana dedik. Teade Türkmen durmasını Gurman maslakatı ne diyadık? Avdağı bilen, Abdülkerim bilen ve Abdülkerim Masum bilen. Şu da atları bilip, nereden ünlü bilen o, benim aşağıda gelende tutup ettiler. Şu mesele oyuncu tutup edip, bir şirketler Türkmen tutuğluğunu o yerde Türkmen içinde biz üyed kuramağını görettik. Türkmen şirketinin şu yerden başladık. Yaşlıklar, tutuğlar, beylikler birleşip menin yazan hatlarını çıkaryadılar, jurnalistlere yetkiyadılar. Menin yazan eserlerini, bloknotlarını çıkaryadılar. Ben şığırlarını çıkaryadılar. Yine şu işler sol Türkmen hareketinin esası başlayıcı oluyor. Hakikati dünyaya yaymak. Zımnanın içinden çıkan hakikatları dünyaya yaymak bilen başladı Türkmen hareketi. Ha, sonuna başladı. Ha, inni şu an yani 11 geçtim. Şu 14. yılda bir yerde Germanya'da bir registrasyondan geçti. Ama ben bir kataklı işler yapıyorum. Germanya'da geldiğim beri 4 tane roman yazdım. Bir roman yazdım. Adatlığa taraf hareket. Ulu roman. İkinci roman Diktatör ölüm ve dirilme. Üçüncü roman Emigran. Emigrantlar bizim de bütün dünya emigrantlarının, Afrikanların hemlerinin çeken durumları
Ve şonun içinde Türkmen hareketi ediyen hareket değil. Ha o dördüncü kitap şaptan tuttu. O demek tutulu Katerian Kusul oğudan nefe diye de o 2000 egzemplyarda çıktı ve onun Moskva'da Fuat Memorial payla o çekiyor onlar adamları. O kitap yayınladı. Yine de yadına düşen orada devlet ben bir şiir yaptım. Merdimin kurbanı oldum. Şu şiirimi aydıma geçirip tədədən sağ dörədip o sağdın adına da adatlık mukamını koydum. Türkmen'den adatlık mukamı. Ni Международный halkara uğravenme berde bir simfoniya çıkardım. 3 bölükten varak adam hareket. Men fikirden Türkmen'in täze kuruluşu Türkmen Halk Respublikası'nın giyimini vardı fikirden. Başka da 2 tane simfoniya yazıldı ve 2016 yılının 18. dekabrında Moskva'da geçirilen halkara yarışta Türkmenlik tarihi benim elimde birinci dereceli diploma olup Globus Prize'ini aldım. Türkmenlik tarihi. 2 saat asalım, 2 tane. Biri Yusufovan, birem aynı. Şu zatları Türkmen hareket edildi. Şunun hemmeti halkın ruhu için. Yadında piyanoda küfür başına emiş etti. Men hiç kaçan hiç kimin dağına kişiliği çağıramam. Ya da boşuna köç açkın diyemem. Türkmen hareketin planı var. Şu plan boyunca hareket ediyoruz. Nasıl hemen birleştik. Bunun müydek benim gücümün has güçlü var. Köp sağ olun Türkmenistan'ın içinden katı köp hat gelip boğuştu, haş gelip boğuştu, görköz bilemme kopsuzluk sebeple. Esası şol haşlar harekete geçirdi. Ondan daşarıyla yeni neşlerimiz, kurculuğumuz, olağım tağallaları, sizin edip gören işleriniz, hemmeti elbette hemmetinin tesiri payı var, yönü en esası rolu oynan edil hut hazır Türkmenistan'na piçili Türkmen devletinin halkının iyisi galışı ve şundan nalayan Türkmenistan'daki vatandaşların haişi en esası rolu oynadı. İnne şu tayda şeyler var sonra katı köp gelip boğuşuya aklımda. Ne katı köp sanına zannanına olunuz Türkmenistan'da. En ayrılancam oğudan nepede olunuz. İnne it görse göz ağrır diýmegen berden aýdýada aslında o taýdaky adamlara edilýän zulümler, ruhy taýdan, fizik taýdan hemme tarapdan ol bagşlanan bilen bir faşistlaryň kelletine oýna küýne gelmedik adam gynamalar, zulümler edilýär o taýda. Şu zatlara siz nädip döz geldiňiz? Şu zatlardan soň siz nädip şular ýalaky sag çykdyňyz, görüşe dowam edýäňiz. Sizi şu görüşden dänirmedik, görüşde size ruh veren, sizi şu zulümlere düz gelmeňize kömek eden zat näme boldy? Şu ýanky aýdyşyňyz ýaly Türkmen hareketiň sizin ýaly zındanna oturan ağzalarının kömegimi ya başka näme ştaýda rol oýnady? Olaryň kömegi bar. Men aýtsam her ýaly tutdy. Ya beýle tutdy. Men gekije bölek şurapat berdim birine. Ýene 10 bolup gelip okudýarlar. Maňa kömek eden zat
Türkmenin poeziyası. Men şu ýerde ödüm için bir täze ýol açyldy maňa. Men açamam boldy. Onu maňa neden bir kömek geldi. Basalan üçüncü günü KGB siz olsanlar şiir başladım. Ana maňa kömek edin. Men ruhumy götürüp maňa güýç berip halkyň aratlygy üçin görüş diýen manyda maňa bir näme diýdi warat edildi. Şunu men yerine getirdim. 5.000 olarak şiir yazdım. Şu yerde ben yankı memuar yazdım. Odan nefede giten ruhlar diýär. Ve soňky Adatlyň ýolu diýen romanymı esasy görüwni şu ýerde yazdım. Ana maňa büyük bir naçdy. Men adatym bir şeylere adam men halamok ejile ganym bolýar. Şu ýerde men çok kömek edýän. Şu taýda men özüm şeýle etdim. Bu iki ýaşlyk garaşy oturmaňa Abdulkerim Mazlum bilen Abdülkerim men bir adam bir güýçlüni çykarym. Şu wagtda benim ýangadan bu şükürler bilen has güýçlenip Türkmen halkyny şu durumdan alad edip bir täze durmuşy gurnap berir diýen pikirim var. Ana şu fikirler meni elmydama saklady we algam mertebe güýç berdi. Tuğalama. Aklımda inni şeyler var, ýagdaý var. Siz Türkmenistanyň ýakyn taryhynyň gaty möhüm fursatlaryna şaýatlyk etmekden şol möhüm fursatlaryň köpüsine aktyw gatnaşan bir siýasatçy, öňdebarjy hökümünde bir pikiriňizi öwrenmek isleýän. Abdukuliýew birinji gerek Türkmenistanyň taryhynda birinji gerek bütün oppozisiýany birleşdirdi diýerler. Şu nähili şunu başardy, şu nähili boldy we şondan soň näme üçin bir şol döwürdäki ýaly bir oppozisiýa bolmady? Näme üçin? Şoňa näme baka berýäňiz? Abdukuliýew ýoğulu da ýatanýaty boldy. Bir adam ideýasy bolýar. Ol ýaşap berdi, şoň ideýasy ýaşaýar. Şu hereketde bolýar ideýa. Demişe şu alanı çalışıp yani şondan pitatsiya diýär, imitlenýär, kämilleşýär. Niştaýda şu zatlaryň bozulmagy men şu dağany ýogalmagy bilen birleşdirýär. Ýene bir sebäp meniň basylmagym. Awdagym şu wagt Türkmenistandan dolup gelip şu ýerdäki minister boljak adamlar bilen görüşüp daşyny Türkmenistanyň döwletini formirawat etmän planda güzlipdi maňa. Ana men şu işi etip edip ýörsem Türkmenistana tutup beni bastırlar da. Ne şu atlar fikir edýän soň men basalandım şu atlar edilmedi we yankı guruman güýçi başdy. Ýeke garly dağı. Soňra onu Moskwada helaklatdyrlar. Bäri nemäge diýär bu Norvegiýa. Emma asgaçylyk onu alyp gidildi. Näme şulatda bir baglansa, eger şu birleşdiren bolsa opozisiýa. Ýöne men pikirimçe opozisiýa birleşmedi. Bir bölek birleşdi. Ýöne opozisiýa birleşmedi. Birleşmeyen opozisiýa näme diýär? Soru berdiler aýdar. Ol opozisiýa däl.
birleşip ýa apazitsi. Ana şu apazitsi. Sebäbi olar birleşip ýa görüşe taýýar. Birleşip ýa apazitsi ol bula. Onun apazitsi bolmak. Katı doğru. Katı tarih ahmiyetli belli ettiğiniz minnettar. Ni şutayda bir haýyş var. Bir İranlı diýdilermi? Biri owadan nepede oturup çıkıpdyr. Neşe feudasından tuturupdurmy bilemok. Men özüme teredi bilmedim. Bağırsan öyle nervim çıdanok. Olar ýalyme onuň ýa-da bolsaň nerwiňem çıdanok. Bir adamy reklam etdiler şu neme owadan nepede oturup çıkan eýle zat diýip. Onuň şonna gaty köp watandaşdan bir haýyş geldi. Yine sizem ýanky şol owadan nepede ýitirim bolan ruhlar romanyňyz, eserleriniz özüňizem şu taýda borluňyz bir canly ýaşap gören şaýat hökümünde dögülmedik, yıkılmadık, egilmedik, bükülmedik bir görellilik bir ýöňde barjy hökümünde ýaşaly hökümünde bir aklyma dagan çağırıp bir sorasaňyz diýdiler-de inni dilegelli bilegelli owadan depede özüňiz ýaly syýasy tutsalar şol YouTube'a çıkarılan neşe feudasının azadyna tutulup sad edip ya ykdysady jenaýatlarda zatda tutulanlar bilen bir ýerde bolýarmy ýa-da ol däl bolsa olaň şertler nähili özüňiz ýaly syýasy tutsa olaň şertler nähili şunu gurulmagy beräsiňiz Düpdün masalalar. Owadan näme gurulşy şu bir neme düşmüş ýaly hep aýakly korpusda şu görünüşler. Onun şu korpusun yerine residivistler bolýar. Residivistler kim gelýär? Oğurlar, jyýrylar, adamlar, narkotik ulanýanlar we sokýanlar. Aýratym. Ekonomik tarapdan bakalanlar var. Korrupsiýalar. Bular aýratym. Onuňa hokuk tutulmalar var. Olaryň bir aýratym. Siýasat tutularyň iki böle bolýar. Meselem kim arasynda çykyp biler? Olara bir böle oturýar. Kime arasynda çykmak ýok? Olar hiç kim görmeýär. Ýöne biz gördük olary. Olaryň bolýan kameralaryň aynasyna daşyndan demirlikler var ediler. Dem almak, gün görmek, ay görmek, asman yıldızlar olarak gadagana gelen diktatörü tarafından. Şoň anlatımdan göýerdiler. Biz sanzar meselesinden bahsedenler dip göýerdiler. Plan adam diri, plan şadım ýoğulundan adına ettiler. Men şonu, şu çıkarımları, anahtarı çıkarımları, şu an 15 yıl olýar. Ölen adamların adını men bir ýerde aýtmadym. Sebäbi doğanlaşlar garaşy otur. Men olaň ýüregine ýara atmak islendim. Ine şolar ýaly. Biz aýratýar. Ol narkotik bilen basalan ya onuň bilen basalan adamy edýän gurulmy ol ruwayaty odan nepidäki saklandy ya o ýerde görýän iýlik ya o ýerde karşıya girip kardan çykýar ya näçe oturýar karşıda yer bilen dökýär. Men de soradım odan nekan karşıny fiyat tutular için näil karşı olýar. Okusunlar bilen kitabmy. Men eserlerim. Ana şu ýerde ýazylýar. Şu türmen tapawdy. O çyrýyny ýapyp turman
Stroke dediğinin hemmesini tapawdy şu romanına götürülýär. Şu romanları, şu ýatlamaları, tarih faktları nirden nähili tapıp okap bolýar. Inni janky memuar var. Türme barada ýazylan. Onu gerek bolsa Moskwada men bir adres beren Rus dilinde mi? Çördak dilerler. Rus dilinde mi? Rus dilinde. Türkmen dilinde var mı? Türkmen dilinde yok. Türkmen diline tabi tercüme etmek gerek. Seyavet şart eden şart edecek deyip bana söz veren adamların stanokları dine Rus dilinde şart ediyorlar. Yine şu an bana dediler Nemis dilinde de şart edip vereli, İngilizce de şart edecek deyip eğer grubu gidip oturuyor. Yine olur stanokları İngilizce, Nemisçe. Şoň üçin şularda birleşdik mi, eğer bir gagay tapılar, ya özüm tercüme edýän mi, yani kim tercüme etse onu edersiniz, peşat edin, Türkmenlikle. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Inni häzir şuýda Garajoglan Türkmen birden soraýa Akmuhammed Ağa bilen sistemanyň siýasalara edýän batyşy hakynda gurrun etseňiz diýe. Siýasalara edýän batyşy rejimi. Şu wagtga başlady. Hawa. Şu wagtky öňkü deňeşdirseňiz diýe-de. Ne siyasi aktivistler diýýarlar. Bolong içinde siyasatçı diğer yani şu an adam Ne için şeyle Akmuhammed Ağa? Onların praktikası yok. Onlar siyasatçı olmak için praktikanın yokluğu mu? Teoriya taydan yeterlik mi solar? Diyor, teoriya siyasetçi olmak için neymek yeterlik teoriya? Mesela balık bir yerde bu şeyle gurulamayla. Siyasetçi olmak için bir neçe yılda siyasetçiler bilen praktik iş yapmalı. Mesela Abdülkerim Mazlum siyasetçi mi? Siyasetçi. Abdülkerim siyasetçi mi? Siyasetçi. Şeyh Murat siyasetçi mi? Siyasetçi. Şu adamlar siyasetçi mi? Şular bilen işler, şular bilen hayarlık yol giden adamlar olur siyasetçi bolur. Ama bir nesilse ya da bir neçe adamları köçe çıkarıp men siyasetçi diýseňem hiç kim tanılamıyor. Sebebi yönetici bu adamın anırtı görmüş olur. Onun praktiki yok. Onun geçişlik için belli değil. Siyaset boyuncadır, ekonomik boyuncadır. Siyasetçi olmak için ekonomik bilmeli. Siyasetçi olmak için tarihi bilmeli. Siyasetçi olmak için şu yağdayı bakabilir bilmeli. Odaktan kimsini olur edip bilen olur. Bana tapawut. Tapawut öňkü siýasatçylygyň şu wagtky siýasat etse bolanyn tapawuty. Onuň näil başy diýär. Bol bir muhim tapawut ýok. Kim şoňa şeýle ýa-da suratyny ýetişýär bakmaly. Ana onuň başlayan opozisiýasy surat ýetýänler ya şoňa geçýär. Şeyler Düşündüm, inni şuýda dur deňşer goňşuýumuz Gazagstanda bir waka bolup geçdi. Inni Lukashenko bir çykyş edende şu Russiýa Federasiýasynyň bir habar gurulugyna interwýu berende o ine
Belarusya öňkü Belarus häzir Rusya Federasiýasy bilen birleşdi. Gazagystanyň biz öz aramyzdalyk ine mundan soňky Nowat Türkmenistanyň soň beýleki öňkü Sowet Respublikalaryň gelir. Olary bize goşulmaga mejbur etjek sebäp ykdysady mejburiýet diýdi. Siz şuna näme baha berýäňiz? Şu hasap tutarmy? Yok. Türkmenistan aslında ne şu halkın yanında bir saklanı da bir derecede ekonomik taraftan. Ya Türkiye halkı demişe mal saklardı, toğ saklardı. Bir agar olsun onu ekip gösterip ya var ya ödüne vefat edilir, başını geçirirdi, ya bir öküz cavarı yetiştirip geçirirdi. Şimdi Türkmen halk ekonomikasını saklap geldi. Bu demek tok getirdi, sığır yataklı, agar olsun, arenda, ulan hem halk ekonomikası. Yani, bu zatları yıktı kim? Önkü prezident, şu at prezident. İnni bu zatları karşısına bular näme beripdirjek? Hiç tat beripdirýär. Şu beripdirýän şu ýerinden gaçyp gidip oturda. Şu an. Ya, aynı diýeli Moskwa kömekçek bolýar diýerdim. Ya Belarus. Olar bize näme? Hokukda tutacakmyka. Ya Suriýa tak. Olar bilemez bizim ýoldaýmyzy, bizim adatymyzy, bizim ýaşaşymyzy bilemez. Türkmenler aslında öz başını şarap, yaşam, döwletden ve nesil yaradan adamdır. Bütün dünya. Gazanan urtlarından, oran yurtlarından hiç hasan bizim dilimizde geçmiyor. Ya bizim diyenler ettiği basış edilen Türkmenler. Berdim komutan, niye adam? Olur Türkmenin adam sen. Olur içali. Türkmen'e karşı şoyurup oturduğunu içali. Türkmen'i yıkmalı, ağaç koymalı, öldürmeli. Ne için öldürmeli diye şol COVID-19 diye de koronavirüs. Bütün dünya bizde var bilinen şey getiriyor. Bu işaretler bizde diye koronavirüs yok diye. Onu demek ne? Adamlar ölçüm yönelimini onu boynuma alacaklar diye. Ama anne halk görülüyor. Şu içeriden arkasında kim doğdu? İnni olur Türkmeni yanadana boynu çek ol yani. Hani adıp boyun etmeli Türkmeni. Pırdat berden boyun olur, boyun vermeden boyun olmaz. Olardan hiç tat yok. Olardan eşel Moskova diyen gazı yaptılar diye de yönetimini. O hiç asan yapılamam gari. El bir damak yatır ta. Onun ne açıdan yapacağını hiç kim bilemem. Bakadına hiç kim bilemem. Bir ne açıdan çok üstüne milyoner oldu. Milyarder. İnni şu milyarderleri getirip oturup çok sağlar. Bir de Türkmenistan'a. Şoň üçin mümkin goýandyrlar Berdim Muhammedowyň ogluny şolary getirelim, şolardan kabul etdi. O bizim siýasatymyza Türkmeniň getirine garşy baş siýasat. Biz oňa ýol bermeden Aklıma daştaýda bir soraw var ýa-ni bu sorawa dogry düşünmeňizi haýyş etýän tomaşaçylardan hem şeýle käbir näme dogry düşünjek bolsa
men yetirmeli bolýan, men bir araçy ilçi ýaly. Men özüme görmedim ýöne ne gelli kär edip olam ogadan nepede oturup çykan gelli kär edip özünüň prezidentlige kandidatlygyny yglan etdi diýen bir habar bar. Habaryňyz barmy? Şuna Ak Muhammed Ağa nähili baka berýär. Ak Muhammed Ağa da bir häzir syýasy ýöňde barçy özüm ogadan nepede syýasy tutsaw benni bolup oturup çykan häzirim görüşmäge dowam edýän biri awa şu gelli käri zifin kandidatlygyna näil baka berýär. Hak bileleşigi Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasy we Hereket Türkmen Hereket Demokratiýa Assosiasiýasy şolar haýyş etseler siz özüňiz prezidentlige kandidat edersiňizmi diýip sorag geldi. Indi men birinji soragyň jogabyny şeýgerek düşünýänme. Gelýär ýaşly adam o zamanla batylanyňy şu ekonomik meselelerden bahslanardy. Onun siýasat bilen meşhur bolýany men bilemok. Üçinem ol kandidatlygy emesini goýup durýan soraga men jogap tapamok. Kola şeyler. İkinci, biz yakınlarda siz bilen bilirikde bir netije gelir şu prezidentlige kandidaturan goýýarmy, goýan ýokmy, o arada açıklama gerek. Rahatmamı. Inni efirimizden 2 dagada geçti. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş jemlesek. Inni şuňky pursatda syýasy tejribeňizden peýdalanyp ýaşlara näme maslahat berýäňiz? Ýaşlar bar. Laýtada daşary ýurtda öňümizden Türkmenistanyny, ýöne Türkmenistanyny görmedik. İçinde EJTK Türkmenistanyny daşary ýurtda ýaşap görün. EJTK-nyň bolýan ýurdunda ýaşaýyş ruhsaty ýok, pasportynyň möhürledi giden. Şu taýda ondan öňürde sorasym gelýär. Şu watansyz galan milyonlarça Türkmenistanyny bar, köne pasportly. Watansyz galan. Şonuň ykbaly nähili çözülmeli? Olaň ykbaly şol ýaşaýan döwletleriniňki Türkmenistanyň pasportlugyna, konsullugyna barmaly. Şo ýerde ýöňkü köle dokumentlerini bermeli we täze dokument almaly. Bu meselelerni çözmeli. Başga varianty ýok. Soňky ýene bir soragyňda şol ýaşlar bar. Daşary ýurtlarda öňümizden. Ine häzir olar 20 bilen 30 ýaşyň arasynda da Türkmenistany görmedik. Ýöne Türkmenistanyň bir gowy sistemada ýurt bolmagyny arzu edýärler, isleýärler. Towşanda dowduk tepe diýe gidip göresler gelýär ata-babalarynyň ýaşaýan ýerlerini, ýurduny. Ne özüňizden bilýäňiz, nähili daşary ýurtda gowy ýaşasaňam şonda da bir salamçylikde soralanmaly bir ýurduny, halkyny soraýarlar da. Ondan bir ýurdun gülkünç bir oýnatgylar tarapyndan talanyp oturan bir ýurt bolsa, bir hili şol adamlaryň salamçyliginiň imkany uly bolanokda. Ýaşlar şeýle diýär. Biz diýär bir watansyz hiç taýsy garlyk şu Türkmenistanyň üçin näme edip biler, näme edip bolar, şu ýurdu näde düzeltip bolar. Şu arada bir Ak Muhammed Ağa tejribelerini paýlaşsa maslahat berse diýdi. Şoň bilen eger ruhsat bolsa,
şunu köpetleştirmem cemletek. Ne devlet yaşlar, köpsi menin bilen habarlaşıp oturmamış. Buyurup çıkadın var. Moskva'da da, menin bilen Türkiye'de de Avodun ekip mesanın yaşlar gel, Afganistan tarafından Türkmenler gelip habarlaşıp gittiler. Men erdan diýenler. Ol adamların işine dolanmak için yurt tayar bolmaly, tayarlyk görmeli. Yurt şu an olan dolanmagyna tayar däl. Olar dolansa, olar näme garapça, odan näme. Köpsüne. Şoň üçin olaryň edip biläjek işi şu Türkmenler hereket birleşene koşulup şu getirecek olan sayılığına Türkmen hareket bilen bile atlaşıp hemmemiz bile dolanıp Türkmenistan'ı tiyadada kurmamalı. Türkmen halk bir bulgarını öğretmeli. Hemme halklar için şöyle üniversitesi, şöyle inatası caylanıp şöyle yaşam gelen adamı din hukukları bilmeli. İzne gelir yani tiyada devlette kuruluşu ve yaklaşıklar yani iş tapar yani iş tapar yani öğretmeli. Onu edip bilecek kurumu Türkmen hareket. Benim kitabımda İstinli Türkmenistan'ın hakikati diyen kitabımda Taparmılar yazım Özünan Partisi ve ekonomikani yıkışı son prezidentinin Özünan Partisi ve ekonomikani yıkışı ketine analiz veriliyor. Şu yerde proyekt var. Türkmenleri ve Türkmenistan'ı nedir şol yıkılmaktan halas etmeli. Men şu yerde yazıyan şu zatları, şu işleri edip bilecek tecrübeli, alımlı, bilimli yaşlar verdik yazıyan. Bizim halk bariyanın uğrumuzda koyulayan meselelere izahı, işi amana açtırmalı kim asır bilecek? Yaşlar, alımlı, bilimli, tecrübeli, o vatanı söyleyen yaşlar. Ana bunu biz öz aramızdan şu noktadan birleşip ağır bolup bilecek, daşındaki galan adamlar yaşlıların hemmeti bilelim diye ilan. Ben fikrim söyleyeyim. Minnettar hak bileleşiginin teklifini, çağrışını kabul edeniniz için ayrıca minnettar. Sağ olun, toyunuzda gaýsyn, eliniz yüzünüz dert görmesin. Netip bolsa bundan soňky günü aýlymlarymyzda, gepleşiklerimizde ýeňine berip hak bileleşigi, Türkmen Halk Frontu hareketin adı aslında resmi gurama adı aslında dowam eder netip bolsa bugün sizi ýadatmalyň sebäbi gaty köp wagt boldy. Aslında 1 saat, 1,5 saat diýdik, ýene 2 saaty geçdi, 2,5 saata gelýär. Tesvirlere seredýän komentarýalarda size berilýän soraglary men berdim. Başka umumy nemeler var. Şoň üçin şoň bilen jemläp bilýär isteseňiz. Onu şunki efirimizde men tesirleri okaýyn gaty görmesinler diýenler. Şoň üçin ondan size degişli däl bolsa tesirler ondan size ýöne saklap oturmaýyn diýjek bolýar. Epesi tesiri ýüşüpdir sebäbi bizim kanalymyzyň formaty, günni efirimizin formaty komentarýaçylar alyp barýar bizde.
men diňe kommentariýalary ekranlara goýan, käwagt pikirler sorasalar, maglumat sorasalar goşýan, ýöne galany kommentariýalçylaryň özleri alyp barýar. Şoň üçin ondan häzirni son kommentariýamy okumadym diýip gün vermeýänler bar da aralaryna. Bir salam beren ekeni. Salamu aleyküm diýip aleyküm selam. Şoňa ýazylar. Başga da salam berenler bolýar. Garajoglan türkmen ma. Hemmesine çok salam beren, dogaý salam. Mundan öýle sort gurlökör. Netip bolsa, awa salam beren degenen köp bolýar. Awa şolar Arslan ma, yine Felicita Kapreva, Türkmen ýigit wa awa Türkmen ýigitliň baş stratejiýasy küççü, ussat küççü özi. Salam beren ekeni. Hoş geldin. Awa hoş gördük, eşitdik. Aleyküm selam. Meryem diýip bir tomoşaçymyz soraýar, haçan gulçulukdan dynyp Gülgülistan ýaşar türkmen halkymyz diýär Muhammed ağa. Ma indi şoň ýoluna düşdük, netip boldy. Ýakyn ýerde diýýarsyňyz, nawa beren forumy haçandan şu mesele amala asar bir hemme birleşen ýagdaýlar. Ýygyny bilenip Türkmenistan'a doşuşup şu uly meclis muýanna maslahat edimizde ana şu arkaly Türkmenistan hakiki devletliğini Ne diýip bolsam, Garajoglan türkmen köp sag bolun, Akmuhammed ağa diýär. sizin çok sağ olun. Ştaýda ýani türkmen halkym diýip bir tomoşaçy Türkiýedäki konsulluk yüzüňe deseredenok ola pasport düzeltmek ekenini ýanky sizin aýdan sözleriňize tesvir ýalypdyr. Bizim şu aydınlatma nedir mesele? Türkmenistan'ın daşında geçiren halkını ne edip yoluna dolandırmalı. Ana şu kadar ben ayttım, şu bir kaçın iyiliğine var işler başlayan yerdayımızda bizim koyacak meselemiz daşırıldaki kontrollukları, pasollukları, adamları var pasollukları söylen, doküment alıp yolda dolanır yerlerde dörüdürler değildir sonra. Men bu oturumların cevabını verem yok. Düşnükli. Başka kitabı elektron görünüşünü iyi verseniz diye paylaş edenler var. Onu diyoruz ki ikimiz maslahat eder, ayratin ondan sonra netice verir. Olya onu men sizin bilen hoşlaşayın, şu tesvirleri ekrana koyup çıkıp onun efiri son yapaya inleyenler. Olur. Yine haberlaşar, yine netip orta garaşacağız. Bolýar. Akın kanalına. Köp sağ olun. Allah kuvvet versin. İşlerinize üstünlük. Bizim hizmatta yanınızda egne ver netip olsa hak birleşigi, Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platforması, Dünya Türkmenleri Hareketi, Oğuzhan Nesli Birleşsin kurulması, hem aktivistlerimiz, jurnalistlerimiz, sunmutçularımız, medeniyetçilerimiz, hemmemiz Türkmen hareketinin içinde. Olyarınla Akmuhammed ağa, ädilik sefer. Yaxşı olun. Toyda görüşelim. Yaxşı. Mehribanda olanlar Akmuhammed ağany
uğrattık, köp ýadatmaly. Şoň üçin indi tesvirlere men şu taýda ýuwaş-ýuwaş tesvirleri dikkatyňyza ýetireýin niýe? Sebäbi arman, irmen zähmet çekken bizim alyp barjylarymyz var. Şoň üçin şu alyp barjylaryň men tesvirlerini häzir ekrana getireýin. Hawa sizin hem çeken zähmetiňiz ýöne nimetmesin, gitmesin. Şoň üçin nerede galypdyk? 2F'e gelipdi hawa. Ramazan Cuma'dan dowam edelim. Ramazan Cuma kim prezident bolmaly diýilende men pikirimçe oğullan wezipe kürsüsüne eýelemedik. Ýurtdaşyndan global güýçleriň adamlaryndan bolmadyk. Ýöneki hem sada halkdan bolan biri diye. Türkmen ýigit salam diýipdi. Türkmen ýigit bilen biz salamlaşdyk. Agam tema näme barada gidýär? Hatabyç arada mı tip var? Türkmen ýigitde de balyp ýatýarmy? Hatabyç diýip. Ramazan Cuma ýurt içinde bugünkü temamız halk frontuna çağırış, halk birleşiginiň esaslandyrjylary, gurjulary. Mundan soň resmi kanuny taýdan ýol başlasyz, baş tutansyz galan Türkmenistan döwletini we halkyny halas etmek, alyp çykmak üçin adatdan daşary ýagdaýda gysgaly hereket edilmeli. Hereket etmek üçin hem resmi ýagdaýda, resmi statusda nädip hereket etmeli diýilen meseleni ortaga goýup, iň soňunda köpçülik bolup şeýle karara geldi. 2014-nji ýylda gurulan resmi bir gurama var. Yatan yer ýagty bolsun, Abdulkuluýewiň, Abdulkerim Altymagan şeýlede Akmym Paýganyň başladan siyasi hereketiniň täzeden dowam edýänini görkezýän resmi bir gurama. Şu gurama bilen bile hereket edelim diýdiler. Resmi guramanyň aslynda bileşip, bilelikde, agdybirlikde birleşelim diýdiler. Şu gün biz şu çağırşy halk köpçüligine ýetirdik. Tekliwi çağırşy, tekliwi sag bolsun Akmym Paýganaga kabul etdi. Türkmen hereketiň baş tutany. Efirimize geldi. Soraglarymyza jogap berdi. Türkmenistanyň edil häzirki günde başdan geçiren ýagdaýlaryna, çözgütlerine, mundan soňky ediljek işlere, ýaşlara, sargytlar görnüşine şuň şeýle sökötüşik boldy. O gadan nepedäki ýagdaýlary düşündirdi. Akmym Paýganyň şeýledi. Ni dowam edýäs. Nosoygala, salam aleykum, pulun bar yerine varýandam köp, halk gynansaňam passiv diye. Kelam diyen biri, döwlet hak bileleşigi sözünü düşünün adam, musulmanyň iň uly farz işini eder. 5 wagt namaz bilen ne alhamdülillah diýmek bilen musulman bolamzok diye. Doğru. Doğru goşulýan. Namaz okap haramçylyk edeniňinden bolany. Düzgüne görä bolmaly. Ore teatr, diktatura güýji halkyň ağzından köpüne täsir edip galan şol bolmaly diýen düşünje bilen adam galan deputada ses verir. Düşünür. Meryemme salam Türkmen halkym giç ýaşy Döwlet Paýhan niýe? Diokletyan Arslan Wikipedia'da ýazylygy wezipeler şol ýerde. Wikipedia islen adam ýazyp bilýär. Wikipedia'da dur diýmek
%100 doğru diýmekden. Merdan Jumbo 12. Martdaky ilki saýrowlar bir ay bir gün möhlet diýe, bir ay bir gün soň geçirilýär diýip neme diýe. Şoňa sabyny aýdýar. Meryem'in soragyna jogap berdik. Karajoğlan "Salamu aleykum ýaşuly" diýe, "Arslan salam" diýe. Türkmenligi salamlaşýar, Felicia Capre "Sag bolun alyp barýan işiňizde" diýe. Çary Muhammed Durduýew "Sagja bol Döwletjan, inim ömrüň uzak bolsun, çagalaryň arasynda sagaman otur" diýe. Gutlugyň üçin diýe. Şoňky sow üçin diýe. Arslan olar faşistlerden öwrenen bolmaly. Şol Türkmenistandaky, zyndanlardaky, türmelerdäki şu adam oýnamalar bilen baglanşykly aýdýar. Kelam durmuşyň gysga diýip özüni men ölmeli bir gün diýip özüne soraw beren bir peýdaly ýanty iş eder her kim düşünemek. Filosofiýadan bir zat ýazak bolýar. Karajoğlan Türkmen yakyna hakyň syýasatçylary ortağa çykanna Türkmeniň ykbaly ütgär diýe. Hakyky syýasatçylar ortağa çykanna diýe. Ýani sakta meýdana çykanna, öňe çykanna, kameraň öňe çykanna diýe olar şeýlede işläp berýär. Şola odan nepeden çykdym dat diýip odan nepe barada gürleýän adam bir kanun serheti bozmakdan we neşe gaçakçylygyndan aýyplanan bir ekeni. Karajoğlan Türkmen bellenen sähedi pakyryň giden gününe, ýagny ady kulaban ýogulyň gününe gabatlap estek gowalar diýe. Hemmämiz şoňa çenli jemleneliň diýe. Hakkında daha sorular var, maslahatlar var. Onları biz okuduk. Cevabını aldık. Şurada kelam şol ýaýlyma men dinledim diýe. Geçen asyrda bolanlar ýöne şol ösen döwletiň hataryna beýle entäk ilginç adamda şahsiýetine erwet täsir etjek hiç bir döwletde bolan näler diýip pikir edýän diýe. Hemen pikir edýän, düşünemek. Ýa şol baratan geldi. Production Limited döwlet baýan salam ratop näli gowy sen diýe, gowy sajo görüşüň ýaly hemme gowy. Karajoğlan kitaba sana terjime edip elektron şekilde ýazgy ederin diýe. Netip bolsa hakkında daha aýdyşýaly. Ol kitaplar bu ýazylan tarih bolan hemmesi. Tarihi şaýadyň öňkü döwürlerde tarih nähili ýazylýar eken. Tarih ýazýan ýürüýte adamlar tarapyndan. Muhammed Agada Türkmeniň ýakyn taryhyny öz başyndan geçiren tejribeleri bilen bile, gözü bilen görüp, kulagy bilen eşitip, 10.000 aýdan erteklerine göre derle, öz başından geçiren ýagdaýlaryna göre faktlaştıran. Jurnalistikada şeýle bir zat var. Prinsip var. Ýazylmaýan, aýdylmaýan däl, ýazylmaýan hakykat däldir diýe. Jurnalistikada şolara ýaly bir prinsip var. Eger hakykata näçe aýtsaň aýdyber, şonu ýazmasaň, ýazyga geçirmeseň, şol hakykat däl. Şonuň üçin bütün dünýädäki resmi işlere diplomatiýa seredin, hökman ýazylan ýazga seredilýändir. Şonuň üçin Enejan Akkuş diýe salam döwlet baýhan watandaşlar, mert bolun, serdar, süpüge ses bermez, hiç kim bermez. Ondan arkaýyn bolun.
Kelam meni dowam edýär döwlet halk üçin sosial ýaşaýyşyny, döwlet hyzmatyny dogry düzgün işletse, halk döwlet hyzmatyndan maddi sosial problemasyny döwlet hyzmatyndan talap etse, döwlet düzgünlerek bilemok türkçelerin goşýan ýöne diýen zadyna düşünemok. Ene jana goş ýurdun içindäki doğun garnaşlarımıza da aydın serdar süpügü saylamasınlar. Biz geçenki efirimizde aydıktık yadınıza düşen olsa Allah verdi aytti. Her kim öz borcunu yerine getirsin. Bolor bolmaz dime, dama dama, damca damca köl bolýar. Şoň üçin dama dama köl bolýar, ata-babalarymyň aýdyşýany. Her kim öz näýliliğini bildirsin, serdara ses bermesin diýdi. Şonun gaýtalaýar we bolýar. Ene janym şonu aýdýar, ömrüň uzak bolsun, sag bol. Karajoglan türkmen mahkama şeýinlik goýjak prezidente dalaşgärligini diýip paýlaşdy diýe. Ay olan kawr şo üns çekmek üçin, kompormak üçin, temany ütkötmek üçin, halkyň ünsüni bölmek üçin, halkyň reaksiýasyny öwrenmek üçin, şoň üçin edilýän zatlar itiňiz biýseň nady ýok. Bolsa näme, bolmasa näme. Karajoglan türkmen öz ýolum, pikirim bilen gollayan niye Türkmen hareketi diye. Biz Türkmen hareket resmi roman şol şahadatnamasynyň resmi roman çäginde aslında şol baýdan aslında birleşdik. Agdy birligini görkezdik. Türkmenistanyň içinden gelip oğuşan köp sanly haýyş bardy. Bulan ýeketäk gorkýanlarda agdy birlik. Başka hiç zatdan gorkonok. Hudaýdan şular Allah'dan bir wagtdan gorkonok ýöne agdy birlikden gorkýar şular. Şoň üçin gaýrat edin, edil şuňky pursatda döwlet, halk, watan baş tutansyz, eýesiz galdy. Gaýrat edin, agdy birligiňizi görkezin, agdy birlikde hereket edin, birleşip diýdiler. Bizden baş üstüne halka hyzmat, taka hyzmat diýdik. Ina liderlerimizin ýolunda, hak ýolunda, päk ýolda, dogry ýolda birleşdik. Birleşip bundan soň hereket, Türkmen hereket guramasynda Türkmeniň halk frontuny durmuşa geçirer. Gyzga wagtda nesip bolsa maksada ýeter. Hemmemiz birlikde, agdy birlikde bir 100, 200, 3000, 4000, 5000, 6000 adam neçe kişiden her kimin boynunyň borcu öz çağalaryna, geljek nesillerine hiç wagt kanunylygy bozulmayan awtomatik ýagdaýda adalaty işläp duran dine adalaty gözüňde tutýan bir döwlet, adalatly, adyl döwlet sistemasyny döredip şonda ýaşamak. Şo maksady, şoňa her kim goşmaly. Ay liderler etsin, aktivistler etsin, biz soň baras töwürne goşulursa da hemmäňiz etmeli. Hemmäňiziň energiýaňyzyň, hemmäňiziň her kimiň öz ýeri bar, orny bar. Sizem goşandyňyz goşun. Goşulun. Türkmen Halk Frontu'na goşulun. Karajoglan Türkmen dogry pasport meselesi konsullukda çözülmeli. Konsullukda hökümet çalşandan soň, rejim ýok edilenden soň konsullugyň üstünlüği çözülýär. Kanuny ýagdaýda. Bir kanun ýagdaýda çözüp bolanok. Onda bir kanun hereket etsen, häzirki jenaýatkarlar bilen näme tapawudyň galýar? Kelam döwlet men köne tesvirçiň alyp barjymyz, öňkü alyp barjymyz iskif diýe köp wagt girmedim sebäbi adam çykdy, oglanyň arasynda işimi we oglanlardan
ayrıldım. Wagtlaryň efire çykmadym. Ömrüň uzak bolsun, taza bol. Geçdigi bolsun Allah kuwat bersin. Köp wagt kyn boldy siziň bilen habarlaşmadyma diýe. Taza bol. Great Nation diye tuğdaşları. Musaygala Putin başagy wagty Gurbanoğlu özüçe göçüm etmekçi bolýanlar ýöne halkyň bäkbidine bolsunlar diye mümkinler. Bäh, Merim ýaman gowat ýapdym. Alawaý saýlasaňam şu tohumdan gowy bolar halk üçin diýe. Gaty dogry. Alawaý biziň öz türkmen gany, geni hemmedi biziň öz türkmen itimide, yollaşymyda ýa yollaşymyda gorukçymyda alawaý. Elbetde. Mehriban bolmaly. Edi dilleşler. Türkmen sanyň içinden köp canly aýyş geldi. Agdy birlikde hereket etmek, agdy bir bolmak, güýçlerini birleşdirmek we şu pursatda iýesiz galan watana we halka iýe çykmak üçin sizden şu pursatda haýyş edýär. Etseňiz, edin etmeseňiz ömrüňiz bilýär. Ýöne siz hakykatdanam watançy bolsaňyz, hakykatdanam hakykatyň, halkyň, watanyň tarapyndan bolsaňyz, şu haýyşymyzy ýyna gaýtarmagy diýdiler. Hak bilen eleşiginiň esaslandyrjylary, düýbün tutanlar, alyp barjylary, öňde barjylary hemmesi maslahat etdi. Dünýä türkmenleriniň ýaşullary, öňde barjylary, elitasy, intelligensiýasy hemmesi bilen maslahat edildi. Kemmesi dogry diýdi, tasdiklady. Agdy birlik, başga hiç zat ýeketek agdy birlik. Şoň üçin emine biz ýok, eli diýip durmadyk. Hak bilen eleşigini, dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasyny, dünýä türkmenleri hereketini, Oğuzhan Nesli birleşigini guramasyny we başga da Karacaoğlan bolsun, Karacaoğlan da Taňry ýalkasyň gaty köp işler bitirdi, şol işlerde guramaçylykda ömrü uzak bolsun, toýundan aýtsyn. Şoň üçin agdy birlik üçin eýesiz, halksyz, baş tutansyz watany, öz uğruna terk edilen watany, halky halat etmek üçin birleşdik. Türkmen hereket resmi guraman ada aslında şoň ýuridiki statusy bilen bile Türkmen Halk Frontuny döredeliğini teklif etdik. Akkumet Bayhanow şol Türkmen hereketiniň baş tutany kabul etdi. Ömrü uzak bolsun, sag bolsun. Geldi, efirimde gatnaşdy. Mundan soňky çykyşlaryna memmäňizi bile görersiňiz. Mundan soň hemmämiz ady birlikde Türkmen Halk Frontu bolup Türkmen hereket guramasynyň ady aslında ýeňişli tepkitlere tarap bilelikde görüşürüz. Hemmäňize müştaýdan şahyat bolarsyňyz. Etip bolsa. Şuňky efirimiz onda şundan ibarat. Men kän eýlep oturmaýyn. Türkiýede de epes wagt boldy. 14-nji fevral süýgü günü, süýgülüliň günü, şoň üçin arkaýyn belle. Şuň taryhy bir ädimedilli, taryhy bir pursat birleşigini, bileleşigini, Türkmen Halk Frontunyň startyny, başlanyny liderlerimizin, ýaşullarymyzyň ýoluny, hak ýoluny, dogry ýolly, dogry görnüşde ýurdun içinden gelen köp sanly teklifler we daşardakylaryň tasdiklamagy bilen şular ädimedilli. Şu agdy birligi, şu bileleşige, birleşige, goşant hemme elinleşleme, iyileşleme Türkmenistan'ın içinden hati veren, haýyş eden iyileşlemede tanıyan, tanımayan
illeşlemede we şu pikiri, şu maslahaty gollap, şoňa goşan itergi beren, ruhy her tarapdan itergi berenden goşan guramaçylara, gatnaşyjylara hemmesine minnetdarlyk bildirýän akmama daňa ýene öwregi. Tawasyn aýtan ömrü uzak bolsun. Allah kuwat bersin. Hakykatdanam owadan nepe cehennemden hem beter bolýar. Şo taýdanam başladyk görüşüňiz ýaly. Tamaman çyk geldi. Allah yüzüne seretdi diýilýär. Çörek bitin ekeni. Ömrü uzak bolsun. Ýaşlygymyz bolup, baş tutanymyz bolup, Allah can uzak ýaşatsyn, janyny sag etsin. Bir de ýol görkezip, tejribelerini paýlaşyp dursun. Hyzmat bizden nesip bolsa, halka hyzmat, hakka hyzmat. Şuňky efiri şu taýda jemleýän, kelam gutlaýan merteben bilen Garaja oglan diýe. Tawasyn Garaja oglan ömrü uzak bolsun. Ol iş bitirdi. Minnetdarlyk bildirýän mehriban doganlar, resmi ýagdaýda mundan soň Türkmenim YouTube kanaly, Türkmenim gelecekde muň dowamyna boljak Türkmenim telekanaly, hak bileşigi, dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasy, Oğuzhan Nesli birleşigini guramasy, dünýä türkmenleri hereketi, biziň bilen bile işleşik gelen ähli aktivistler, öňdewarjylar, hemmesi bilen bile resmi bir guramada Halk Frontuna dowam edýär. Ol resmi guramada Germaniýada 2014-nji ýylda açylan Türkmen Hereket Demokratiýa guramasy. Bizim bundan soň şu günden başlap watana bolan söýgümizi subut etmek, görkezmek şeýle-de watandaşlarymyzyň haýyşyny ýerine ýetirýändigimizi, hakykatly dogruýny edýändigimizi şunu subut etdik. Birleşdik ve Halk Frontuna başladık. Türkmen Halk Frontuna. Akmama daňa edýär. Diňe Türkmenstanlar ýok. Dünýäniň dürli künjeginde ýaşaýan dünýä türkmenleriniň wekilleri, intelligensiýa wekilleri öňdewarjylar. Hemmesi bilen bile biz ata watanymyz, eýesi galan, baş tutansyz, kanunsyz, adalatsyz galan Türkmenistan döwletini we halkyny şu parazitlerden, haramlardan halat etmek ve medeni döwletden hatarına goşmak üçin her kime deňlik bir sistemada işleýän adalatly bir ýurt bilelikde gurmak üçin biz Bismillah diýip Türkmen Halk Frontuny, Türkmen Hereketiň ada aslynda, baýdanyň aslynda başladyk. Gutlu bolsun, düşümli bolsun. Gelin bilelikde, agdybirlikde gysga wagtda ýeňişli günlere, ýeňişli tepkitlere ýetelim. Türkmenistanyň içindäki watandaşlarymyzyň haýyşy, haramdagy, haramdadalary gorkuzýan ýekajarat siziň agdybirligiňiz. Diňe siziň agdybirligiňizden gorkýar, başga hiç zatdan gorkanok, bir wardanam gorkanok, hiç zatdan gorkanok diýdiler. Demek, agdybir bolanlar. Agdybirje maksadymyzy ýetirip biziň dogduk tepemiz, Türkmenistan watanymyz. Şondan bize ıssy, süýçi ýeri ýok. Gelin bilelikde, hak ýolunda, Türkmen hereketi hataryna bilelikde eginemeni berip, görüşelim, Halk Frontumuzy ýeňişli tepkide ýetirelim we öz ýurdumyzda arkaýyn ýaşalyk. Çağalarymyz, tohum tijimiz, geljek nesillerimiz öz ýurdumyzda ýaşasyn. Bilelikde tarih ýazaly. Başka halklar bizi barmak bilen görkezip, görüllülük hasap etsin, görüllü görkezsinler. Öz okurlaryny, tarihlaryny, sapaklaryny okusunlar. Türkmenler nädip agdyr boldy? Nädip agdybirlikde bolmajak zady bolurdylar?
il gün bähbidine nädip birleşdiler? Emosiýany hemme zady bir tarafa goýup diýip okusunlar, bizi tarihi mysal görkezsinler. Hemmeňiz goşandygyny goşun. Türkmenim kanalynyň güni aýlymlaryny tesbirler bilen, kommentariýalar bilen alyp barýan alyp barjylaryny sizin uly goşandygyňyz bar. Şoň üçin eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, köp sag bolun. Şu wada içinde begenýän begenmeýän tomaşa edýän, ähli tomaşaçylarymyza, Türkmenim kanalyny gorlaýan ähli tomaşaçylarymyza aýraty minnetdarlyk bildirýän. Türkmenim YouTube kanaly, Türkmenim telekanalyna öwürlenne, şol telekanalyň eýeleriniň, gurjularynyň, esaslandyryjylarynyň birem siz şunu ýadyňyzdan çykarma. Bu kanal sizin eseriniz. Telekanalym sizin eseriniz. Sizin iş ojoňyz, kazanç ojoňyz bolsun. Oň ýandan resmi guramamyz bar. Türkmen hereket. Siýasat bilen meşgullanmak, jemgyýetçilik, demokratiýa işleri bilen meşgullanmak isleýänler baş üstüne gelip Türkmen hereket resmi gurama 2014-nji ýyldan bäri hereket edip gelýär. Germaniýada we bütün dünýäde halkara guramalar bilen bilelikde ýol başlasy Ahmet Bayram. Şu gün mehmanymyz boldy. Mundan soň dürli temalarda, güni ýaýlymlarda ýaşulymyz çağırak pikirlerini sorarsınız. Tecrübelerini paylaşar. Ýol görkezler. Biz täze etaba geçdik şu. Gutlu bolsun, düşümlü bolsun. Şu ähli tagallany, işleri şu derejäge getiren ähli guramaçylara ýene bir minnetdarlyk bildirýär. Men hyzmatda ähli işi güýji hemme zady taşlap men buyrugy ýerine ýetirdim. Men ýumuşy ýerine ýetirdim. Menden razy bolun. Men siziň hemmeňizden razy. Köp sag bolun. Toýda görüşelim. Allah ýarynda bolsun. Söýgüňiz güýçli bolsun, söýgüňiz ysty bolsun, süýji bolsun. Tamaman çaňa çyklaňyzyň, maşgalaňyzyň, owaňyzyň, osarlaňyzyň, illeşleriňiziň, kursdaşlaryňyzyň, gulukdaşlaryňyzyň arasyna dolanyp barın. Öz ýurduňyzda geljek gaýgysy, eklenç gaýgysy bolmaýan şertlerde gülüp oýnap, toý saçakly gatnaşyp ýaşamak miýetlerin gysga mübarek bolsun, gutlu bolsun, düşümlü bolsun, köp sag bolun. Sistema doňýa efir ýapjak bolýan ýapdyranyň belli bolmaýan problemi bar diýe yaptıran